Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 24-nji marty Ada Türkmen kanalymyň nowatda gepleşigine başlaýarys. Görüşüňiz ýaly hormatly dinleyijiler, bu gedeki gepleşigim saýlawlar geçdi. Oýunlar gutoranok dilwatdandyrylýar. Nu oýunlar diýmek bilen men nämäni gözüňde tutýan, ha şu barada şu gedeki gepleşigimde anygyrak gurrun ederiz. Ýöne ozal bilen bellemeli zat bilşiňiz ýaly ha Ýaňy ýakyn 12-nji martda Türkmenistanda geçirilen prezidentlik saýlawlaryny biziň odoldan öňünden aýdyşymyz ýaly ýeňiji diýilip Urwanly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow aglan edildi. Olam hamana tutuş seslerin 72%-inden gowra, ýagny 73% goloýuny eýeläpmişin. Görüşüňiz ýaly bu gedekki saýlawlarda ýene-de göz üçin bir giden Serdardan daşaram, bir giden dalaşgärler gatnaşan ýaly görkezildi. Jemi şol Türkmenistanyň içinde prezidentlige dalaş eden adamlaryň sany 9 boldy. Olaram özara bäsleşenmişin. Ýöne geçenki 2017-nji ýyldaky saýlawdan tapawlykda bu gedek Serdar Berdimuhammedow öz kakasy ýaly 97-98% almady da 72,97% diýip görkezildi. Oňa berilen sanlar, berilen sesler indi käbirler aýdýa ay bir kakasy ýaly açyda bilmedi nähilem bolsa kakasy geçengede kas galplaşdyrdy. Özüne berilen sesleň sanyny 98% goýup görkezdi diýerler. Ýöne adamlar buň tapawut ýok. 72% edip görkezilýär ýa 70% o taýda sesler galplaşdyrylanyny görnüp otyr. Ondan bir bu gede kamala ses vermäge hukuky bolan ilatyň 97% ses vermäge gatnaşypmyşyn. Olam onalar ýalda täze bilşiňiz ýaly şu gün Türkmenistanyň daşyna 1,5 milyon goloy tegelikle aýdylanyna takminan sany boýunça 1,5 milyon goloy Türkmenistanyň ilat daşynda ýaşaýar. Olaňam ses vermek üçin Türkmenistanyň daşynda şertler ýeterlik şertler döredilmedi. Diňe bir sanyja ilçihanalerde we konsulluklarda saýlaw uçaşyklar açyldy. Olam bizde bar bolan maglumaty görä olara da bir iwaly baran adam bolmandyr. Netijede şu taýda 97% ilatyň ses vermäge gatnaşanda barada maglumat ýalan diýip aýdyp bolýar. Bundan daşary Serdar Berdimuhammedowyň saýlanjakdygyny biz öňünden aýtdyk. Ol saýlananok we bellenjekdigini aýtdyk biz. Ol öňünden görünüp durdy eýem Serdaryň mundan 7-8 ýyl odol şol karyera baskançaklarından itergilenip gysga wagtyň içinde o edip biten o wezipä geçirilip şeýdip ýokaryk göterilmeginiň özü eýem şo wagtdan oň öz kakasynyň ornuny taýýarlanýanyny görkezdi. Onu bilmek üçin, onu düşünmek üçin bir weli bolmak gerek däl, bir öňden görjü bolmak, palçy bolmak gerek däl. Biz şonu aýtdyk bundan bir näçe ýyl öňe aýtdyk. Soň ne biziň aýdymyz dogry bolup çykdy. Saýlawlaryň öň ýagny saýlawlar aglan edilende fevral aýynda biz şonu da aýtdyk. Ha görürsiňiz, saýlawlar geçirildiler. Soňam Serdar ýeňji bolar diýdik. Emma rejime tarapdar käbir haramzadalar şonu da şerraýlyk etdiler. Ýok Serdar saýlananok, siz ýalan sözleýäňiz zat bu saýlawlar Serdar üçin geçirilenok diýdiler. Ýöne ine biziň öňden aýdyşymyz ýaly Serdar bellendi, saýlananok da bellendi. Ne kandidatlar hökmünde gatnaşdyrylmagam elbetde Türkmenistanyň nähilem bolsa bir demokratik prinsiplere eýrilýär diýip dünýä jemgyýetçiliginiň gözüne bir çöp atmak üçin edilýän zat ýöne dünýä jemgyýetçiliginiň bilip otyr Türkmenistanyň adam hukuklary Türkmenistanda saýlawlaryň nähili geçirilýänden bilýärler. Adam hukuklarynyň ýagdaýyny bilýärler. Bu zatlaryň diňe göz şüýn edilýändigini de düşünýärler. Indi bu edekki saýlawlarda ozal saýlawlardan tapawutda ikinji orny alan diýilip hasaplanan adama 11%-den gowrak ses berilen edip görkezipdirler. Ol adamyň ady Hydyr Nunaýew, Türk Aşgabatdaky Beden terbiýe we sport institutynyň prorektory. Soň 3-nji orny eýelen edip görkezilen Agajan Bekmuradow, ol Mar welaýatynyň welaýat häkiminiň ornbasary, oňa 7%-den gowrak ses bermeli edipdirler. Indi bu öýde diňe göz üçin edilýän zatlar. Ýa-ni gaýdyşym ýaly indi saýlawlar ne Türkmenistanyň içinde şular ýar geçdi. Aýyň 19-nda da inaugurasiýa boldy. Ýagny Serdar Berdimuhammedow resmi ýagdaýda Türkmenistanyň prezidenti diýip aglan ediş tabarasy geçirildi. Ana şondan başlawam ol häzirki wagtda Türkmenistanyň prezidenti hökmünde öz wezipesini ýerine ýetirip başlady. Indi Türkmenistanyň içinde şular ýaly göz boýagçylyk oýun oýnaryn bolsa Türkmenistanyň daşynda da bir öz boluşly oýunlar oýnaldy. Ol oýunlar heni edem ýatanok, şo dowam edip otyr.
Indi şu barada da biraz gurrun etjek bolýan sebäbi näme üçin? Şoň bilen baglanşykly maňa sora beren adamlar bar. Men geçen gepleşikler maňa aşagynaky kommentariýa bölüminde de sora berenler boldy, maňa hat ýazyp sora berenlerim bar. Allah'ım radaga bir saýlawlar geçip gutordy bolayın, gutoran ýaly terdar ýa prezident bolup öz wezipesini ýerine ýetirip otyr bolayın. Ýurdun daşynda Murat Gurwanowyň topary saýlawlaryň ikinji tapyry diýip birdatlar elan edip otyr. O taýda da biriň pasportlanmadyň ýa-ni suratyny ýerleşdirmeli edipdirler, pasportlanmady baradaky maglumatlar bermeli edipdirler. Buň özü howpsuz dälmi, şo zatlary bermelimi diýip menden masala soraýarlar da. O taýda näme hakda gurrun edýär? Saýlawlar nokot, saýlawlar 2022 nokot org diýip bular saýt öredipdirler. Dewlete topary. Men näme üçin dewlete topary diýen sebäbi şu zatlary gurnap berin. Topar ýetat dewlete topary. Oň daşyndan birazajyk şolara bir simpatiýa bildirýän ýöne hakykatynda bolup beren wakalara kän bir düşünmeýän adamdan bir topar bar. Indi şolar ýar bir saýt öretdiler. Bu saýtam haçan işläp başlady. Bu saýt şu geçenkine birinji tapyr saýlawlaryň ýöňýäni 6 martdan işläp başlady. Şolar ýar bir sahypa döredildi. Şonu da ana şu taýda hamala adamlar ses beripmişin birinji tapyrda, şonu da şu taýda goýulan maglumaty göredi. Birinji, ikinji orny Murat Gurwanow bilen dewlete toparynyň dewlete platformasynyň lideri Murat Gurwanow bilen Serdar Berdimuhammedow birinji, ikinji ýer alypmışynlar. Indi kanunyna görä, Türkmenistanyň öz konstitusiýasyna görä-de, umman halkara jemgyýetçiliginde kabul edilen normalara görä-de, şular ýaly saýlawlarda haýsydyr bir dalaşýar 50%den köp ses alyp bilmese, onda birinji, ikinji orny eýelen dalaşýarlar ikinji tapyrda öýdäre bäsleşmeli, şolardan haýsydyr biri 50%den köp ses almaly. Ine bu gedekki saýlawda hamala ana Murat Gurwanow 50%-in edilbeýär ýanyny alypdyr. Ýagny 49 üçin %18% aldy diýip görkezlipdir. Serdar Berdimuhammedow hem 16%-den gowrak, ýagny 16 üçin %72% aldy diýip görkezlipdir da. Indi bu sesleň nädip eýlenenligi intäk barada biz aýratyn gurrun ederiz. Indi şular dewlete topary şonu elan etdi. Indi nem hamala şo kanunyna görä, indi Murat Gurwanow bilen Serdar Berdimuhammedow bäsleşýärmişler. Bu taýda ýene sora ýüze çykýar käbirler aýdýar-da, ol Serdaryň habary barmy ka daşary ýurtda özü bilen biriniň bäsleşip oturandan diýär-da. Şo sora goý Murat Gurwanow özüne berin, ýa-da Serdara berin. Bu taýda görünip duranda, bu taýda sahna oýnalýar. Ol dalaşýar bolup gatnaşýar diýilen adamyň o taýda habaryny ýokdy, öz-özünden düşünip durat. O taýda agitasiýa işini alyp barmaly, eger hakykatdan Serdar gatnaşýan bolsa Serdaryň wekili bolmaly berde. Olaryň propaganda alyp barmaly adamlaryň içinde inha şunu biziň kandidatymda ses berdiýip onuň çekişme gurnanmaly. Saýlaw diýilýän zatda hökman çekişme bolmaly. Emma görüşüňi diýäline birinji tapyr saýlaw diýilip atlandyrylan tapyryna da Murat Gurwanow bilen hiç kim arasynda çekişme bolmady. Hiç kim oňa soraw berip bilmedi. Hatda menem şonu gepleşige çağırdım. Yani Murada gelin tapyr, hani bir saýlaw programmaňyz barada bir oturup gurrun berjekler. Menem size soraw berjek. Size sorawlaryny beren adamlaryň bar diýip ýüzlendim bolýan. Murat aga diňe gaçmak bilen. Oňa sebäbim düşündirir, oňa näme üçin o näme gaçyrýar menden. Indi şu ikinji tapyr saýlawlar diýilýän saýlawda ses berilmeli edilip şu taýdan bir jümme bar, şoňa basýaňyz. Şoňa basýaňyz ol şu taýdan hakykatdan adamlaryň şahsy maglumatyny ýerleşdirmeli anketa bar. Indi bu taýynyň gorkulu zady näme? Näme üçin adamlar şu barada soraw berýärler? Bu taýda her bir adamyň öz şahsy ady ýazylmaly şu taýda. Edem diňe şahsy adyny ýazmak bilen çäklenýär. Adam öz doğulan günni, doğulan aýyny, senesini ýazmaly, soň pasportynyň nomeryny ýazmaly, soň pasportynyň berilen ýeri, şo ýerde ona berilen ýylyny görkezmeli, soň berilen ýerini ýeri. Ýerden şo haýsy bölümden pasport alan bolsa, Türkmenistanyň migrasiýa bölüminden ýa pasport idarasyndan şonu şu taýda görkezmeli. Ondan naşary pasportynyň birinji tahypatynyň suratyny alyp şu taýda ýerleşdirmeli, şu taýda ýüklemeli. Ondan naşary oň bilen çäklenileni şol adam şo pasportyň özüne degişlikini subut etmek üçin şo pasportyň ilkinji tahypatyny birinji tahypatyny çeýdip açmaly, ýa-ni tutmaly, özüniň selfie suratyny almaly. Telefon bilen ýa fotoaparat bilen almaly, şo suratym öz ýüzüni görkezip, hem öz pasportyny görkezip, şo suratym
şuýdakine aşakdaky bölümi ýüklemeli. Ine şu hukmany goýulmaly maglumatlar. Näme üçin hukmany ine şuýdaky yıldızcıklar, ne gadal yıldızcıklar vardı görüşümü diýeli. Şularına hukmany talep edilýän maglumatlardyň aňladýar şu gadal yıldızcıklar. Ondan soň iň aşagyna siz öz kontak, telefon nomeryňyzy görkezip bilýäňiz ýa görkezmänem bilýäňiz. Ana o talep edilen ok ýa hemem sizin e-mail elektron adresiňizi şu taýda ýazmaklaryňyzy görkezlen, ýazmaly edilen ýöne olam öz erkiňizde. Ýöne sizin esasy adamları sizi esasy alada goýmaly zat, ine sizin şahsy maglumatlaryňyz, pasportlaryňyzyň kopýasyny surat, hemem öz selfie suratyn. Ana şu barada da adamlar sora berýärler. Bu problem biz üçin. Ondan biz şu maglumatlary goýup ses berenmiz bilen ol ýagdaýa täsir edýärmi? Inni Serdar Berdimuhammedow indi prezident bolup oturýarka. Murat Gurbanowyň prezident taýdanmagy hier nähildir ur 2% şansy barmy? Özümizi riska goýmamyda diýýärmi şol diýip sora berýärler. Şu sorawlar öýren ýerlikli sorawlar. Şoňa da men gönümel jogap berip bilýär. Kanun esasynda hemem häzirki reallyk esasynda. Murat Gurbanowyň Türkmenistanyň kanun boýunça da halkara kanunlar boýunça da edil şuurkun Türkmenistanyň asla birinji tapyr diýilen taýlawlaryna da gatnaşmaga haky ýokdy. Näme üçin? Türkmenistanyň konstitusiýasyna görä, bilşiňiz diýelim, men geçen gepleşiklemde de görkezdim. Türkmenistanyň içinde soňky 10 ýylyň dowamynda ýerli ýaşamadyk adam taýlawlara gatnaşyp bilen ok. Olar bir tarapy, ikinji tarapy Türkmenistanyň öz raýaty gatnaşmaly. Murat Gurbanow daşary ýurduň raýatlygy bar. Ýagny Fransiýanyň raýatlygy bar. Indi Murat Gurbanow aýdyp biler, men Türkmenistanyň pasportdan bar diýip. Türkmenistanyň pasporty bolan bilenim, sizin şuň kugun raýatlygyňyz Fransiýa degişli. Şeýlemi? Şeýle. Siz şuň kugun Türkmenistanyň raýaty hökmünde ýaşaňyz, Fransiyada daşary ýurtda da siz kim hökmünde ýaşaýaňyz? Siz Fransiýanyň raýaty hökmünde ýaşaýaňyz. Siz bir ýerden başga ýere gideňizde de bir ýurtdan başga ýurda syýahat edeňizde de siz Türkmenistanyň raýaty hökmünde syýahat edeňiz ok. Siz Fransiýanyň raýaty hökmünde syýahat edýäňiz. Siz Fransiýanyň pasportyny göterip syýahat edýäňiz. Şeýlemi? Şeýle. Şoň üçin şeýlelikde siz resmi ýagdaýda daşary ýurduň raýaty bolýaňyz. Şeýlelikde siz Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna da beýlik saýlawlara da gatnaşyp bileňiz ok. Üçüncü tarapy şol saýlawlara gatnaşyk adam Türkmenistanyň içinde haýsydyr bir edara kärhanlarynda soňky 10 ýaşlyk dowamynda işläp gelýän adam bolmaly. Şeýlelikde soňky 10 ýaşlyk dowamynda Murat Gurbanow Türkmenistanyň hiç bir edara kärhanasynda hiç bir guramasynda da işläp gelýän adam däl. Indi onda sonra ýyda çykýar. Ol aslynda onda saýlawlar diýilýän da näde gatnaşyp bilýär diýilen sonra ýyda çykmagy mümkin. Ana men şu meselem geçen gepleşimde de gozgodum. Men şu mesele barada Murat Gurbanowy gepleşige de çağırdım, gelmedi. Ondan ýene bir ara düşýän ýene bir sorawlaryň birem. Murat Gurbanow özüni ýeketek lider, ýeketek kandidat dalaşýar diýip elan etdi. Ýöne ondan daşary bir näçe Türkmenistanyň demokratik hereketine degişli bir näçe adamlar ama öz kandidaturasyny hödürlediler. Onu hem şunu taýda olar ýalan maglumat, ýalňyş maglumat berýär diýen soradylar. Menim o arada da geçen gepleşikden birini aýtdym men. 20 fevralda men eden çykyşymda aýdypdym. Murat Gurbanow ýeketek dalaşgar däl. Ol dogry maglumat däl, ol ýalan maglumat we onuň daşary minha adamdan 3 adam bar. Olardan biri ilkinji bolup Murat Gurbanow öz kandidaturasyny hödürlemäge geldi käridi. Öz kandidaturasyny hödürledi. Olam Türkmenistanyň demokratik hereketine degişli adamlardan biri. Ondan soň Murat Gurbanowyň kandidaturasyny edil ertek güni 16 fevralda Nurmuhammed Anaýew öz kandidaturasyny hödürledi. Ondan soň Ahmet Rahmanow öz kandidaturasyny hödürledi. Şeýlelikde bir näçe adam hödürledi. Üstesine de Murat Gurbanowyň topary opozisiýon herekete degişli aktivistlerden hatta menden hem soramadylar. Sen öz kandidaturaňy hödürlemek üçinmi? Ýani ham Murat agan kandidaturasyny ýeketek diýip elan etsek bolýarmy diýip hiç kiminiň hatta şu Türkmenistanyň demokratik geňeş diýip bir geňeşimiz bar diýýärdiňizde bolsa geçen ýylyň aprel aýynda görüldülen. Şoňa düzümine 8 sany adam ýerýärdi, 8 sany platformaň wekilligi ýerýärdi. Şonda da biziň kabul eden kararymyza görä şular ýaly möhüm meseleler hökman maslahatlaşyp edilmeli, hökman maslahat bilen çözülüp edilmeli diýilip biz şert goýupdyk. Şo şerti ýerine ýetirmediler. Onu ýerine ýetirmedik kim? Şo 8 sany adamdan diňe ikisi Murat Gurbanow bilen Akgül Tapar ikisi bileleşip hiç ili beýleki adamlary beýleki agdalara sala salman beýleki adamlaryň
kandidaturyny hödürlejeklikleri ýa hödürlemejeklikleri bilen gataklanman Murat Gurbanowy Dewlet Topornyň adyndan ilk hödürlediler. Soňam ony ýeketäk tutuş Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky opozisiýon demokratik hereketlerinden ýeketäk kandidat diýip elan etdiler. Ana şonu da şoň öýdi ýalan beýanat boldy da. Men hem şonu tankytlap çykyş etdim. Ýöne şo tankydy etmeden odol inni ýa Nur Muhammed Anaýew öz kandidaturyny hödürlemek üçin arzasyny ýadanna. Biz şonda Murat Gurbanowy maskara etmejek bolup biz Murat Gurbanowyň tanışlarynyň birinden haýyş etdik. Şu Murat aga çykyş edip aýdaýtym, biz elan etdik bolýan ýöne bir bu dogry maglumat däl, bizden başga da kandidaturyny hödürleýänler bar, demokratik opozisiýon hereketden. Şoň üçin bizden şeýle maglumat şeýle beýan etdik bolýan, şo gatyr dogruda biz ýalňyşlyk bir täglik goýberdik diýse, onu hemme zat düzedýär diýdik. Şonu diýdirmek üçin hem aktivistlerin bir oňulen gürleşdi, emma Murat Gurbanow ol teklibi kabul etmendir, gaýta başgaça jogap beripdir. Ýagny eger Nur Muhammed Anaýewiň ýa kimdir biriniň kandidaturyny Türkmenistanyň içinde kabul etseler, şonu resmi dalaşgar hökmüne onda men öz kandidaturamy ýygyna çekäýärin diýip jogap beripdir. Netijede de şol ýanky goýberilen täglik şo duruşuna gally. Ýagny şol hamala şol tutuş Türkmenistanyň demokratik opozisiýon hereketinden ýeketäk kandidat diýilip elan edildi. Indi ol bu näme üçin edilýär? Näme üçin beýle kandidatlaryň bardygyna garamazdan ýa-da bir kandidat olaýmak adamlaryň bardygyna garamazdan olaryň pikir sorulman, olaryň dalaşgar bolmajakmy? Olar bilen talas alşylman, näme üçin beýle howlukmaşlyk bilen şol agaýyň 10 ýaşyny, fevralın 10 ýaşyny şolary ýaly beýan edildi. Bu taýda bir hakykat aýtmaly bolýar adamlar bir belli bir derejede bir şunu gillejegem bolduk. Hakykatynda şu taýda şol demokrat Türkmenistanyň şu birleşen ýanky demokratik geňeşi diýilýän geňeşiň özüniň işini weýran eden şol iki tane adam boldy. Şol işin şo geňeşini öz işini ýatyrdy. Çünkü şo geňeş ýok. Olam näme üçin ýatdy? Näme üçin şo tekde adamdan awarat birleşen şolar ýaly opozisiýon geňeş ahir soň ýatyp galdy. Oňa sebäp bolan adam şo Murat Gurbanow bilen Akul Taparyň özlerini alyp barmaklary boldy. Sebäbi biz şu şokalçyny aýtman geldik, ýöne şu geçen ýyl bir möhüm bir mesele boýunça testirişlik geçirilenle özlerini demokratlar özlerini söz azatlygynyň tarapdary diýip elan edýänliklerine garamazdan seslen çok testirişlikde Murat Gurbanow bilen Akul Taparyň ses alanlyklaryna garamazdan olaň garaýşynyň köpçüligiň başga bir ýanky garaýşyň tarapyny tutanlygyna garamazdan bular provokasiýa edip biziň sesimizi kabul etmeseňiz, biziň ikimiziň pikirimizi kabul etmeseňiz biz geňeşden çykyp geçjek diýip sabotaj etdiler. Netijede men şu taýda adamlary men urmaly boldum. Adamlar şu taýda egilişige gideliň. Buňa da şaýat boldular şu taýda geňeşiň agdalary. Adamlar şu taýda geňeşi bir dargatmalyň bolýar, şu iki ýaşlyň goý diýeni bolsun diýip şonda men egilişige gitmeli etdim. Gitmäge çağırdım. Netijede adamlar egilişige etdiler ýöne adamlaryň içinde pitu boldy. Adamlar gördüler şonu. Bu adamlarda hiç ili demokratiýa alamaty ýok. Tödadatlygynyň hem tarap bularda ýanky tarapyny tutmaklyk ýok. Diňe öz diýenlerini goýgurtmaklyk bar. Şu taýda demokratik prinsipiň şular adamlar bilen işlemejekdigini adamlar düşündiler. Onu da biz şonu bir jigillap duran arawany şu çigir çagşajak bolup duran arawany itekläp näýle barda bir şonu herekete getirjek boldy. Ýöne soňky wagtlar olar goňulenem çäklenmän. Şol chatlerde ýa biz bilen bir oturan chatleri bar, Telegram chatleri, şu iki ýaşlyň. Şu taýda demokratik geňeşiň agdalary soraw berýärler. Möhüm meseleleri barada bolýan. Olar hiç jogap berenoklar. Jogap bermeklerini goýdular. Adamlary adam hasap etmelige başladylar. Ondan bir chatde olara soraw berildi. O sorawy men berem, oglanlar berdi. Ödem möhüm sorawdy. Oňa da Murat Gurbanow jogap bermekde chatden çykyp gitdi. Chatyň agdalygyndan çykdy. Jogap bermeň ýerine. Biz onu diskussiýa çağırdyk. Biz bir möhüm mesele boýunça soraw berdi oňa. Olam çykyp gitdi. Indi Akul Tapar otyr o chatda oňa şo soraw berýär sorin. Olam dymyp hiç il jogap berenok. Ýagny ignore edýär. O taýda bir giden kollektiv otyr adamlar. Diňe bir demokratik geňeşiň agdalarynda ondan daşaran bir giden aktivistler otyr. Indi şonuň jogabyny eşitse gelýär.
Olam adamlara birazcık hormat goýanlygyny şo taýda ýekeje sözlenem bagşlanan adamlar men şu soraga jogap berjek. Däl berip bilem, mok ýa-da şu soragy bermeýän maňa diýse de boljak. Onam diýenok ignore edýär. Siz barmasyňyz diýenok, ýokmasyňyz diýenok. Onuň netijede şol çätiň administratory onam çykaryp goýurdy akbol tapyr. Näme üçin? Diýäbi, olar ýa äskermeçiligi diýmese ol adam o taýda näme üçin otur? Diýilen sora ýa-da çykdy netijede adamlaryň köpçüligi nägile boldy, administrator onu çykaryp goýurdy. Soň şolar ýaly başga bir soragy bir Türkmenistanyň demokratik geňeşiniň öz çätini de berdi ulundan biri. O taýda bir de ýem şo 8 sana adam bolup otursa demokratik Türkmenistanyň demokratik geňeşi diýe demokratik geňeş diýen geňeşimiň öz şähati bar. O taýda da adamlar iki çünne garaşdylar. Bir soragy ýöne koýup soragy berip Murat Gurban bilen Akbol Safara garaşýagyny bular ýene ignore edýär. Şeýtmek bilen olar näme görkezdiler? Şol ikisi inni aýrylyşma kararyna gelipdirler. Öz hereketlerini şonu görkezdiler. Ondan äskermedlik pozisiýasyny eýerip başlapdylar, şonu görkezdiler. Biz size adam hasap edemdik, biz sizine guruluşýok. Gel siz sonra berseňiz berin, özlerim şo çätde tüýürler. Netijede biz näme etdik? Biz baýkotluk eglan etdik. Şo geňeşiň agdalaryny aglap basıp çykyp gaýtdyk. Notada kimin galanyny bilemdik. Ýöne aglap adamlar şotan çykyp gaýtdy. Näme üçin sebäbi biziň äserilmeýän yerimizde, biziň adam hasap edilmeýän yerimizde biziň näme işimiz bar? Indi şu zatlarym şu soňky wakalaryň fonuny bolup geçýär. Şu bize sala salynman ýanky adamyň ýeketek kandidat diýip eglan edilýän döwrüne bolup geçýär. Onuň ol näde ol ýeketek kandidat bolýar? Ol esasy ýadro bolup duran. Opozisiýon demokratik hereketiň esasy ýadrosy bolup duran Türkmenistan demokratik geňeşiniň çätinde şolar ýaly äskerilmezlik goýa bolsa, şol äskerilmeýän bolsa, şo taýdaky şoň agdalaryna sala salynmaýan bolsa, olaň ýöne köý soraglaryna jogap berilmeýän bolsa, onda bu adamlar kim? Bu adamlar kimiň adamdan çykyş edýär? Bu adamlaryň maksady näme onda? Olaň aýdýan adamlar men ýeketek kandidat diýip aýtmagynyň aňarsynda näme matlap ýatyr? Indi men şu zatlary näme üçin gurrun edýän adamlar? Men şonu käbir şoň ýanyna bir şeraýlar bar, Murat Gurbanyň ýanyna bir kısan aýal bar. Aýallar Murat, sen görülmez şeýle diýen, sen bäsleşik edýän. Men onuň nämetine bäsleşik edýän. Murat Gurbanyň iň bolmanda 1% şo taýda Türkmenistanyň içinde deputat taýlanmak ýa prezident taýlanmak şansy bolsa da meni aýplasaňyz bordy, men şoňa görülmezlik edýän ýa bäsleşik edýän. Oň hiç bir şansyny bokagyn ýerinde men näme üçin bäsleşik edýänmişim? Onda näme üçin men bu meseleni gowurýan? Oň nämetine men görülmezlik edýän. Men şu meseleni gowurmamyň sebäbi şunun demokratik hereket ine biz opozisiýon hereket alyp barýar, biz halk üçin alajak diýip atlandyrýan zatlarynyň aňarsyna fars ýatyr. Aňarsynda şolar ýaly göz goýuwçylyk ýatyr adam. Men şu zatlary soňky günler şu bolan zatlary görüp dogry maýdaýyn, lafym gaty keçiş boldy. Men bu adamlar bilen bu şu esasan Akbol Saparem Murat Gurbanow bilen soňky bir ýyla golay wagtdary bir platformada oturup iş alyp barjak boldum. Diňe men näme beýleklerim? Ýöne men görende adam näme boldy? Şolar ýaly haýýarlyk, şolar ýaly edenetdilik, gejemlik, indem aýrymçylyk. Onda olar näme üçin onda şeýdi bu maksady näme? Şol adamy ýeketek kandidat edip görkezmek. Ödem haýdan haý şeýdi puluk maş näme üçin edýärler? Sebäbi şu indi kibirden kandidat bolajaklaram, kandidat bolmasyn diýip edilen zat. Näme üçin sala salman birden şoň kandidatury hedirläp şeýdi ýalan sözlenýär halkyň önünde. Şo bolajak kandidat bolajak adamlar şonu etmesin. Şunu ýeketek öz adamdy ýeketek kandidat edilip şolaň toslap tapýan zat. Indem adamlaryň janyny hopasyny oýup bular boljak iş bolan soň, işden geçen soň, ýa Türkmenistanyň içinde mesele çözülen soň. Indi adamlaryň şahsy maglumatyny talap edip, olaň pasportlarynyň maglumatlaryny talap edip, ýerden çykyş edýär. Men size garanti berýän şu maglumatlar hiç ýere çykmaz, çykaýanda size hiç kim batyryp bilmez, siziň garyndaşlaryňyza hiç kim batyryp bilmez diýip kepil geçen boldy. Ona el kepil geçmek bolýar. Näde kepil geçip bilýäňiz? Men ýöne koýma sala getireýin. Ine 2020-nji ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň ähli ýerinde, ähli regionuna protest demonstrasiýasyna çykmaly edildi. Berdimuhammedowyň
rejiminin alıp barýan siýasatyna garşy. Şoda da edilmeli talaplarym ýa-ni ýollar açylmaly, koronawirusyň bardygy boyun alınmaly, pasportlar uzaldyrylmaly, şolar ýaly meseleler. Netijede näme boldy? Şonu da Murat Gurbanow çıkışana ün beren bolsaňyz, köçä çykyň, siziň biriňizde batyrynsalar, biz sizi halat edýäs, siz ýetsine çykarýar, şu taýda halkara gurammalar, syňydy otýar halkara gurammalar şoňa taýýar, biz olary ýüz tuttuk, olar bilen gepleşdik. Siziň biriňizde de hiç kim batyrynyp bilmez diýip kepil geçýär. Benim kepil geçýän diýip çykyş etdi. Netijede näme boldy? Intak demonstrasiýa çykylmaka, şo demonstrasiýalaryň geçiriljek ýerleriniň birinde iş alyp barýan Balkan awatly aktivistlerden biri, ödem jurist, sowatly adam, peygamberde Allah berdi diýilýän adam, intak ýetişmäka tutsak edildi. Näme üçin tutsak edildi? Şo taýda şolaryň beren wadasyna ananyp, şolar bilen telefon arkaly habarlaşyp, şo taýda adamlary çykarjak bolan aktivistlerden biri eken. Olam şolaryň sözüne ananyp, şu Murat Gurbanowyň beren wadasyna ananyp, adamlary köçä çykarjak bolýar. Bana men günden bilýärler, soň provokasiýa gurunýarlar, oňa hüjüm etdiren bolýarlar, bir adamy uruşdy etdiren bolýarlar da soň hulganlykda tötüp etdiler. Häzir 6 ýyl türmede otýar. Şoň türmede oturanyny 1,5 ýyl boldy. 2020-nji ýylyň sentýabrynda ýygnaldy. Çogurguly. Hani şol ýeke adam halat edip bilýärmi? Başga adam açykmady o taýda. Çıkarjak ine çykýa, 10.000 adam çykýa, 3.000 adam çykýa diýip gördü soň. Bir adam çykany sowut edip bilmedi. Bolýa. Çıkarılmadı näme üçin? Sebäbi adamdan köp bizi ananmadı hakykatdan şoň kepil geçiriljeğini. Oň üçin hiç delil ýok, ona hani inni bolýan, şo taýda bir adam tutuldy. Bolýa, bu onu getirin, şo taýda müňlerçe adam ýygnanan bolsa, ýa ýüzlerçe adam türmäge basylan bolsa, haýsy birini tene olar çıkarjak, näde çıkarjak? Indi şu gün şo taýda bir adam otýar. Hani şol adamyň, şo peýgamberde Allah berdi efendim. Allah desne edip Birleşen Milletler Guramasynda hiç bir mesele gowduruldy. Ya Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy hiç o meseleni gowdurap Türkmenistan hökümetiniň öňünde şo meseleni goýdumy? Goýunok. Nirde geçirilýän gepleşiklerde Türkmenistanyň hökümetine garşy şo tutsak edilen adamlar bilen baglanyşyp sanksiýa girildi, girildi. Onda näme edip o guramalan adamdan Murat Gurbanow kepil geçirilýär. Indi şu gün men onu näme üçin ýatlap otýar? Indi şu gün bir giden adamlary ýa-da pasportlarynyň suratyny goýup, öz suratlaryny, selfie suratlaryny alyp şo taýpa goýmaklygy çagyrýar Murat Gurbanow. Ödem kepil geçýän diýär. Biz diýär halkara guramalar bilen gepleşik alyp barýar, alyp eýem diýär habarlaşyp ýörüs. Ösen demokratik gurularyny Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýa-ni kongresmenleri, senatorlar bilen gepleşip ýörüs. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasam biziň arkamyzda durşalaryň kepil geçýär. Ina şu ikinji tapyr saýlawlary geçirsek adalatly şol öňünde biz goýýas hemme faktlary biziň gadanan ýeňişimizi ondan olar Türkmenistanyň hökümetine basyş görkezip şonu kabul ederýär diýdi. Özleri näme diýär? Hadiýa Gunwatar ýurtlaram, Gunwatar guramalaram diýär Serdar Berdimuhammedowyň gadanan ýeňişini kabul etmediler diýär. Şoňa gutlamadylar diýär. Yalan maglumat. Men şonu size görkezýän. Näme üçin yalan maglumat? Näme üçin olar beýdip ýaran sözler otýar? Ene Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden'in gutlugy, Joseph Biden Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti aýyň 20-sine Serdar Berdimuhammedow ýüzlenýärde hem onu Nowruz bayram bilen gutlaýar hem Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolanyňyzy münasibetli diýär hem bayramyňyz hem taýlanmaňyz bilen gutlaýan diýär. Ene Amerikan Birleşen Ştatlarynyň prezidenti eýem kabul etdi. Serdar Berdimuhammedow resmi prezident hökmünde. Şoň ýeňişini kabul etdi. Ondan naşary goňşy uly döwletleriň biri Orsiýadyň prezidenti aýym 10 ýaşyny entek inaugurasiýa geçmäke Gurbanly Berdimuhammedow feçan edip soňam ýygyny bilenem şu kakasynyň ýanyna oturan Serdar Berdimuhammedow bilen telefon arkaly gurulşyp onu gutlady. Bolýany Orsiýadyň prezidenti hem ýa-ni Berdimuhammedow bilen tapawutly liderler, olam awtoritar lider, diktator diýeli. Ol ikrar etsin, etmesin biz üçin farky ýok diýeli. Hatay Halk Respublikasynyň baş ýol başçysy Xi Jinping 16 martda Gurbanly Berdimuhammedow feçan etdi, soňam ýanyna oturan Serdar Berdimuhammedow gutlady, ýeňişini kabul etdi. Ondan soň aýyň 10 ýaşynjy martda entek inaugurasiýa geçirilmäke. Kenir Serdar
Berdimuhammedow intak resmi öz wezipesine girişmäke eýem ýeňiş bilen gutlady. Kim gutlady? Türkmen. Ýani Birleşen Milletler Uramasynyň baş sekretary gutlaýar. Antonio Guterres Birleşen Milletler Uramasynyň baş sekretary Gurbanly Berdimuhammedow jaňa diýip şoň ýanyna oturan ogly Serdar Berdimuhammedow bilen soň telefonda gürleşip şonu ýeňiş bilen gutlady. Eýem Birleşen Milletler Uramasy gutlady. Ondan daşary Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Helga Maria Schmidt olam aýyň ýa-da görkedeň olam aýyň 18-ine intak inaugurasiýa dabarasy geçmäke Serdar Berdimuhammedow ýeňişi bilen gutlady. Indi näme diýär? Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasy ýurdumyz bilen ýagny Türkmenistan bilen üstünlikli hyzmatdaşlyk edýär we siziň baş tutanlygyňyzda bu özara bähwitlik gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň dowam etjekdigine şol sanly ilçi ýagny şol Guramaň ilçisi McGregor'ın ýol başçylygyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň üstünlikli işleri netijesinde ösdüriljekdigine bir anan ýaryn diýer. Türkmenistan bilen ýanky OBS Guramasynyň hyzmatdaşlyklaryna ýokary baha berýär. Ýanky Guramaň baş sekretary hemem gutlaýar, hemem Serdar Berdimuhammedowyň ýeňişini kabul edýär. Indi biziň käbir jarçylanmada diňleseň, şuňa da şini gutlamandyrlar. Ýanky halkara Guramalarym Amerika Birleşen Ştatlarym kabul etmeýänmişin Serdar Berdimuhammedowyň ýeňişini. Şoň üçin bular näme diýär? Ikinji tapyr saýlaw geçirip biz şolara inha ertip bermeli, olar garaşyp otyr biziň geçirjek saýlawlarymyň netijesine diýip halka yalan söýlýär. Indi bular şu ýalany bilkaslaýyn aýdýarlarmy ýa bilmän aýdýarlarmy ýa şu zatlar bilen gadyklanan oklaramy? Haýsy bolanda da bilen ýüzüni ýuganok. Eger şu zatlar bilmän aýdýan bolsa, onda bular halkara Guramalarynyň iş prinsiplerini asla düşünen oklar. Näme üçin ol Guramalaryň adyndan söz berip otyrlar? Näme üçin Guramalaryň adyndan söz berip siz tutaraýaňyzda da size barmaklaryny batyrma diýär edersizler? Onda şular bilen o adamlar. Şu Guramalaryň iş prinsipine düşünen ok. Biziň bundan 30 ýyl bundan odal öýleşdiren adamlar, şular intägem öýleşdiren oklar heýäbi bilen aglabasy ýaňy düýnüň gelen adamlar. Şolar düşünürjek bolýan, olar düşünjegem bolan. Öýlerin bir illüziýasy bar. Ýagny halkara Guramalaryna aýdýat bularym alga getdiň biziň diýenmi diýär. Halkara Guramalaryna aýdýat bular alga getdiň islendiň adamy türmeden halas edýär diýip düşünýär. Ýöne öz ýalňyşlary esasında da düşünürse wagt bolda, han şol ýeke adamy çykaryp bilýärler şu adam. Ondan bereme 1,5 ýyl geçdi şol öz agdalarynyň biriniň Türkmenistana tutsak edilendi. Şu Guramalaryň işleş prinsipini onda şolar düşünen ok. Indi öýlerim gyýyr goçýarlar. Ay Serdaryň arkasynda da Berdimuhammedowyň arkasynda Putin we şu saklap otýar diýär. Indi bu näme ýüze çykýar? Hawa Putinin ma bilen arkasynda. Ýöne diňe bir Putin nälekin? Şunku näme görküdi? Bu haramzadalyň arkasynda, bu Berdimuhammedow bilen hem on klanynyň, on tohumynyň arkasynda Amerika Birleşen Ştatlaryň durana bir kanun geçirilen saýlawy, şoň oglunyň prezident bolmagy haqqy ýok. Hakykatynda kanun boýunça şu Serdar Berdimuhammedowyň öz karýeradaky ötüşinde bir giden kanun bozuşlugy ýüz berildi. Ona men geçen gepleşikden birini aýtdym. Nähil näme ýüz berildi? Nähil kanun bolmaklygy deputat bolup otyrka, parlamentiň deputaty bolup otyrka, hem şäher häkimi bolýar, hem vilayet häkimi bolýar. O näde on ýaly bolýar? Ol Türkmenistan konstitusiýasyna garşy gelýär, deputat adam döwlet işini ýerine ýetirmeliler, hökümet işini ýerine ýetirmeliler, wezipede oturup. Şonu bozdy. Şondan soň eýelen wezipede bir kanun tebe ol adam eýem şu taýda kanuny bozdy. Eýem ol adam asla wezipe eýlemeliler, oňa jeda berilmeli. Üstüne on kakasy bir kanuny tüýär. Ona men geçen gepleşiklemin bir kısantında men konstitusiýa haýsy normalarynyň bozulanyny görkezip size 4 ýerek şoň kanun bozmaklygy ýol berenligini ödem gödük ýagdaýda. Eýlemeler wezipesini eýlep oturanlygyny şu taýda nähil kanunyň bozulanyny men görkezip otýar. Şolar ikrar etmeliler. Şol Amerika Birleşen Ştatlarynyň ýol başçylary bilen okuraýan bilýärler. Olar kanunlary bilip otýar, hem ýurtla kanunlaryny öwrenip otýarlar. Ya Ýewropada hyzmatdaşlyk we howpsuzlyk Guramasynyň ýol başçylary bilen okuraýan bilýärler. Olara ýetirilem. Ana Nur Muhammed Annaýew intäk saýlawlar geçirilmäke öň ýanyna beren arzasynda
Warşawadaky şol obesiyon ofisine barıp görkezip gaýtdy, aýna şular ýaly kanunlar bolup otyr. Taýlawlaryň eglan edilen günüň özi ýalňyş. Adamlara, dalaşgärlere bir aýdan adam öklet berilýär. Taýlaw kampaniýasyny geçirmek üçin. Taýlawlaryň eglan edilmeginiň özi näde dogry? Zat diýip şonýal maglumat berilip gaýdyr. Olan bilýär diýip galypdyr da. Bilýän bolsalar üstesine näme üçin ýetsinçilerini uradan oklar. Birleşen Milletler Guramasy näme üçin iý beren ok? Tynçylaryny näme üçin Ýewropada howpsuzlykka hyzmatdaşlyk guramasy tynçylyk çäresini ýola goýmaly guramalaryň biri şol. Näme üçin hiç şeýle bir inisiatiw görkezmediler. Täze bulara gerek däl ýanky galypdyň üstüni açmak. Demek şu guramalarym şu Berdimuhammedow ýaly, Serdar Berdimuhammedow ýaly adamlaryň şu taýda oturmagyny, şolar ýaly dikmelen oýnatylan oturmagyny isleg bildirýär. Hem şonu isleýänler Birleşen Milletler Guramasynyň mana baş sekretary gutlap otyr. Näme üçin ikrar edip otyrlar? Indi şundan soň şu guramalaryň adamdan çykyş eden bolup söz berip, ana biz häzir saýlaw geçirsek garaşyp otyrlar, şolaryň öňünde goýýar, şolarym kabul edýär, onuň Türkmenistanyň hökümetini basyş görkezýär. Indi şunu adamlarym Türkmenistanyň içine barjak Türkmenistan dolanmokçy. Indi şunu adamlara halkyň ykbalyny, döwletiň ykbalyny ananyp boljakmy? Men şu datlary göremsoň, bugünüm geçip adamlar indi opozisiýon hereket diýilýän dadyň töwereginde özüm men dogry maýdan indi men görkezmelär karara geldim täze. Bular ýaly adamlar bilen işleşmek, halkyň öňüne düşmek, halka bir gowdurmuş getirmek mümkin däl. Men öz jurnalistlik işimi etjegim. Indi bulan bu pyssypyjurlyk öňünden şäklenen ok. Birinji tapyr diýilýän saýlawlar nähil geçdi? Oň netijesini nähil? O taýda eglan edilen sanlardan habaryň barmy adamlar? O taýda näme edildi? Ha seyredip görün, şu taýda eglan edilen sany. Şolaň şol 6-njy martda işläp başlan sahypasyna şu birinji tapyr saýlaw diýilýän saýlaw geçirilen boldy. O taýda da adamlaryň ruhsady bolmadan, kandidatlaryň özi ruhsady bolmadan devlet toporynyň inisiatiwasy bilen ýanky saýtlar edilýär. Hiç dalaşgäriniň habarym ýok. O Türkmenistanyň içindäki dalaşgärlere beýlede dursun indi. Olaram habar edilmeli. Bular saýlaw geçirip olara habar berdim. Bolýany Türkmenistanyň içinde henne habarlaşma bilen ok, olar bilen sen olara ýetingen getirip bilen ok diýeli. Ýöne Türkmenistanyň daşyny özlerini dalaşgär diýip eglan edilen adamlara da duýdurmazdan devlet topory Murat Gurbanow topory ýanky saýtlar edýär. Şol adamlaryň adyny şo tak ýerleşdiren bolýar. O saýtda adminlige diýen kim? Devlet toporynyň adamlary hem şolaryň öz hakyna tutan adamlary. Daşyndan spesialist tuttuk zat diýär da, bolýar sen daşyndan tutanda da birinjiden antek daşyndan tuttuk diýilýän kimdigi belli-de. Ol adam halkyň öňüne çykaryp görkezdiň, o näme derejede ol dogurçyly adam, näme derejede adalatly saýlaw üçin etjek adam, o siz adminni tuttuk diýen biziň adamymyz diýilýär. Bilen sözüne inanmalylar. Inni kimdir bir ýerlerini hakyna tutup pul telep, ýanky saýta döre diýerler. O taýda admin otyr. Admin diýmeklik näme? Şo taýdaky islendik maglumaty sen öz kontrolunda saklaýan. Islendik sany, islendik harpy sen ýitdirýär. Indi şolar ýanky öz ellerine alýarlar bir topor, ýanky devlet topory. Öz ellerine alýarlar da saýlaw geçiren bolýar, şo taýda adamlaryň atlaryny goýýarlar. Biziň hem habarymyz hem ýok. Şunu ýaladyn ediljekdigini. Ondan olam haçan başlanýar saýlaw diýilýänler. 10-njy martda saýlaw geçirilýär. Bularym 6-njy martda ýanky saýt işläp başlaýar. Ondan sesleriň ilkinji görkezjileri 7-nji martda peýda bolýar. Soňam aradan bir hepde ýaly geçen soň bar ýok şo taýda näçe boldy? 6-njy martdan 10-njy martda 6 gün, 7 gün niwalaly. 7 güniň içinde de saýlawlar gotordy, da berilen sesler diýip eglan edilýär. Ýanky Murat Gurbanow famala şo taýda sesleň 49%den hem gowran, ýani 50%de gowra ýakyna sesi şol alypdyr da. Indi biz şoňa inanmaly. Bolýar, oňa da bir inanaly diýerler. Ýöne şo ses berişligiň özi ullokan soraw döretdi adamlarda. Näme üçin? Sebebi ses berişligiň iň soňky güni, ýani 12-nji mart diýilýän gün adatdan naşar bir ýagdaý bolup geçdi. Dünýäde görülip eşitilmedik bir statistika peýda boldy. Dünýäde ýene bir gede gaýtylýan adamlar, dünýäde görülip eşitilmedik bir zat boldy şo taýda. Şo saýtda şon ýaly bir oýun edildi. Dünýäde görülmedik ýene gaýtylýan. Sebebi elektron ses berişlik şu gün
ösen demokratik ýurtlaryň ta hemmesinde diýilen ýaly geçirilýär. Yani Amerikan Birleşik Ştatlaryna geçirilen taýlagularyň aglaby bölegi elektron testirişlik görünüşinde geçirildi. Owry ütüşükler däl. Ýöne şu elektron testirişligiň bir kanuny we kanun aýatlygy we spesialistligiň we aýtmagyna görä. Şu taýda şeýle bir kanundan çykmak bir anomaliýa ýagdaýy bolup geçdi. Onu hatda spesialistler hem hayran galýarlar, olar ýaly bolmagy mümkin näl diýerler. Olar ýaly bolmagy asla mümkin näl. Näme hakda gurulmy diýe. Şol bolanlaryň üstem şolunly netijesi aglan edilenden soň üst açyldy. Indi şu netije nähil boldy? 10-njy martda taýlawlar gutoruldy diýilenden soň, ina kim ýeňişi diýip aglan edilen adam, bu taýda Murat Gurbanov'un alantany, şoňa ünslerin. Şoňa hamala şol 6 güniň içinde 208 000 dönem gowrak adam sesler. Indi gödüň not tutun. Şu berilen umumy seslen ýarsy. Murat Gurbanov'un alantany sesi ýan gaýdyşmy diýär 50%-den tehel adyra. Umumy hamala şu taýlawlara gatnaşan Türkmenistan raýatlaryň sany şu 6 gün içinde 418 000 adam bolupdyr. Şu Murat Gurbanov'un toporlaryň aýtmagyna görä 418 000 sany adam şu taýlawlara gatnaşypdyr Türkmenistanyň raýatlary. Indi şu taýda ýanky anomaliýa diýilen adamyz nähil ýüze çykdy? Onu kim ýüze çykyrdy? Onu indi şu ýeňiş bollyna aglan edildi, gutlawlar ýazyldy bu taýda. Şondan soň aktivistler bir näçesi şu käbiri şu kompüter teknologiýasyndan hem şular ýaly analitika meselesinden baş çykýan adamlar bu sesverişligi näde parlamalygyny düşünýän adamlar şu analitikasyň şu taýtyň analizatorun üstü bilen şu taýtyň maglumatyny barlaýarlar. Onu barlap bolýan eken. Şu barada ilk TikTok'da aktivistler maglumat goýdy. Ondan şu TikTok'da goýulan maglumaty Downhouse diýip bir taýtyň eýesi öz kanalyna goýupdyr. Indi şu taýda şu maglumaty teredildi. Indi şu saýtyň içine näçe tane adamyň girenligini bilip bolýar. Olam näde bilip bolýar? Ýürüýte bir agregator bar. Ol agregatoryň ady analizatorda, agregatoram diýilýär, analizatoram diýilýär. Ine şu saýta girsem, şonu bilip bolýar. 2 IP.ru dash ondan WHOIS. Şuňa girýän, onuň şu taýda seredim. Menem girip gördüm, onu bilip bolýar. Onuň şu taýda girýän bolýan. Şoňur penjereci o aşylar ýaly. IP adresini ýazýan ýa-da saýtyň adyny ýazýan. Haýsy saýtdaky statistikany görjek bolsaň, şu saýtyň adyny şu taýda ýerleşdirýän-de prowerit diýip basýan. Ondan sonra şu saýta degişli maglumatlar çykyr ýa. Öňü bilen çykýan maglumat şu saýtyň ady, näme? Domen ady şol. Ondan şu saýt haçan registrasiýa edilipdir. Şu saýtyň registrasiýa edilen güni 28 fevral. Näpda aý öňürti ýazylýar, gün soň ýazylýar. 22-nji ýylyň fevralynyň 28-ine şu döredilipdir şu saýt. Ýöne işe başlan güni haçan 7 martda updated diýär. Şu taýda maglumatlar üýtdi diýär. Näme üçin? Ya şonu sesverilip başlandy. Hakykatynda sesverişliň ilkinji sifirleri, nomurlary 7 martda peýda boldy. Ýagny hakyky saýlawlar geçirilýän gününden 5 gün 10 martda saýlawlar geçirilýär. Şondan 5 gün şulaň öz saýlawlary başlandy. Indi onuň şu sahypada şu saýty döreden guramaň ady ýazylgy. Ýagny kim şoňa arda beripdir, kim şunu satyn alypdyr şu domeni. Onun haş demek Fransızca ýazylgy. Türkmenistanyň demokratik hereketi diýip şol ýanky DVT platformasynyň platformasy görkezilýär, şu gödüňünde tutulýar. Şu saýty satyn alypdyr. Da şu domeni satyn alypdyr şu saýty. Şu göreden şol. Indi bular bir maglumat. Indi şu saýta näçe adamyň girendigini bilmek üçin ýene bir saýtda. Şu saýtyň içine näçe adam giripdir, näçe adam toňuşa edipdir, şonu görüpdir aslynda. Şu sesvermäge näçe adam barypdyr, şonu bilip bolýar. Onu näde bilip bolýar? Şu sahypaňy söýlen. Ýagny www.pr bunu keset çadyp cy.ru diýip ýazýan bolýan. Onuň şu taýda ýene de bir penjere çykýar. Şoňy söýlen bilip bolýar. Penjerede çykýan başga da statistik görkezilýär. Seredim. Ine şu taýda da şu penjere ýazýan saýlawlar org diýen ýa-ni saýtyň adyny ýazyp basýan bolýan.
Ona bir giden funksiyalar çykýar. Indi şu taýda näme görüp bolýar. Öňülen görüp bolýanda 12-nji martda indi saýlaw gutoruldy, indi saýlaw geçip gutoruldy diýilenden soň şu ýanky spesialistler şu saýlawlaryň geçirilen taýtyna girenlerine näçe adamyň üstüne açdylar, näçe adam şu taýda giripdir. Şuňa seredim. Pasititli diýmek orçça çykýanda, pasititli diýmek şu taýda giren adamdan sany. Indi deňeşdirip görüň. Ýa-ni men aýtdym. Jemi ses bermäge 5 güniň dowamyna Jemi ses bermäge 418 000 adam gatnaşdy diýilip eglan edildi. Debete topor tarapyndan. Şol 5-6 güniň dowamyna 418 000 adam. Saýta giren adamdan hakyky sany 1880. Ine şu. Indi bu taýda prosmotr diýip ýene bolýar. O näme bolýar? Oň sany 7500. O näme bolýar? Prosmotr diýmek şu giren adamlar näçe gedek soň şu takypa seredipdir. Sebebi şu taýdaky giren adamdan sany näme üstünden anyklanýar? IP adresden üstünden anyklanýar. Adam kompýuter bilen girsin, ya adam telefon bilen girsin, her bir telefonyň eýesiniň sany görkezýär şu taýda. Ya kompýuteriň eýesiniň ya da telefonyň eýesiniň şu taýda şu jemi sany şu. Diýmek bir adam bir kompýuteriň ya da bir telefonyň üstünden şu taýda giripdir. Ýöne şol adam bir näçe gedek şu taýpa seredip bilýär. Ýöne hakyky san şu taýpa giren adamdan sany ne şu 1880. Ýöne şolaryň käbirleri bir näçe gedek görüpdir şu taýda. Diýmek şu taýda ses beren adamdan sany jemi sany özüm. Diňe Murat Gurbanow ses berenler däl jemi sany 1880. Indi bular aýdýan näme diýär? Şu taýdaky diýär agregatyň özü şoňa mümkinçilik berýän ýanky sany görkezýän agregatyň özü dogry işlänok diýip şonu döredenden öz nemesi var, ýadgysy bar diýär. O taýda hakykatdan amma şu plugin Alexa diýip atlandyrylýar. Şu ýanky programmaň özü şoňa mümkinçilik berýän programmaň özü. Şonu döredüjiler aýdýar. Biz döretdik şunu diýär. Ýöne diýär dolu takip maglumat beren nokta bir belli bir täwirlikleri goýberýär diýär bizim şu programma. Beýdemek näme? Olar aýdanok bütünle ýalňyş maglumat berýär diýip. Käbir belli bir prosent ýalňyşlygy bar diýär. Bolýar, indi şu prosent ýalňyşlygy nähil bolup biler? O taýda gurrun 70-80% hakda gidenok, o taýda 3-4-5% hakda gidiyor. Indi şu taýda aýdaly goý 4-5% ýalňyşýar diýär. Ýöne 418 000 niri, 1880 niri. Indi ola bir tarapy, indi sahypa giren adamdan bar sany. Indi şu taýda şu hödür bir tarapy. İkinciden, indi bolýar, aýdaly şu adamdan şu sahypa girenler şu diýeri ýöne bular şol wagtyň özünde ýanky debete topory Telegram kanalynyň üstüne ses berişlik geçirdi. Olaram çatylan ýanky Telegram kanal bilen ýanky saýt çatylan. Sen Telegram kanalyna telefon bilen girýän şolaň nemesine toporuny chatine ýürütip ses berilýän chatda taýlawlar 2022 otaň aşağı çykyp bot diýip ýarýan bolýan. Şoňa girip bolýar. Onuň şoňa girýän olam nähil görülýär o taýda. Indi şu taýda durul. Şunu görkezýän. Indi şunu ýaly näme? Indi şu taýda şu ses berilýän adamdan atlary goýulun. Indi şu taýda da şol ses berilýän ýer. Indi şu Telegramda açylan şu tahypa şol 6-njy martda işläp başlady. 7-nji martda eýem sesler peýda bolup başlady. Şu taýda ses bersem, ýanky görkezýän tahypamda ine şu taýda şol çykýar. Şu tahypada şu ýene taýlawlar, şu taýlawlar org diýen tahypada çykýar da. Men şoň çykmaly. Indi o taýda nähili o görkezji bolup durunmy? O taýda görkezjiler seredilik indi. Beýleki maglumaty bolýar aýdaly, bu taýda takip görkezene oken. Ýöne jemi sany ses berişligi bir ýerlerläliň. Jemi ýerlerlämizde ine taýlawlar 6-njy martda şu sahypa güýje girdi. Ses berişlikler başlandy. Ine debete toporum ýürüte kanal açyp toporlaryny 177 adamyň abonaçy bolup otyr. Şu taýda günnelik hasabat berip otyrdylar. Inha 7-nji martda eýem 155 adam Murat Gurbanow ses beripdir. Olam hamala şu 59%-den gowrakmyşyn. Awa Serdar Berdimuhammedow 38 san ses alypmyşyn. 14%-den gowrak hemen beýlekler. Indi seredin. Esasy ünsermeligiňiz Murat Gurbanow alan sesi.
saýlawyň ilkinji güni, ýa-ni sesler berildi diýilen ilkinji gün 7 martda 155 adam ses beripmişin Murat Gurbanowa. Indi ertesi güni 8 martda. 8 martda Murat Gurbanowa 226 adam bolupdyr. Jemi ses beren. Beýle diýmek näme? Şu 155 adamyň üstüne bir günden soň 76 adam goşulypdyr da 76 adam 76 adam bolan nokta. O 76 adam bolýar da. 76 adam şuňa ses beripdir diýelim. Ondan soň 76 adam ses berýär. Ondan soň ýene bir gün geçýär. 8 martdan soň 9 mart gelýär. 9 martda 476 adam boldy. Jemi ses beren. Oňa seredin 226 adam bolan bolsa, soňam 476 adam bolsa, şo taýda bary ýogy 250 adam ses beripdir. 250 adam bir günün içinde, bir sugutlaň içinde. Soňunny men 3 güni aradan geçirdim. 9 idikmi? 10-y, 11-y, 12. 3 gün geçenden soň 10-njy martda ýerden Murat Gurbanowyň jemi alan sesi 1000den tähel gowrak 1075 ses. Ünserim. Beýdimek näme? Beýdimek 3 güniň dowamyna her gün 200 adamdan ses berilipdir. Jemi 600 ses alypdyr 3 güniň dowamyna. 600 ses alypdyr. Beýdimek ortaça Murat Gurbanowa 6 martdan başlap ortaça her gün 200 adam ses beripdir. Indi iň soňky jemleýiji günni ünserýän bolsaňyz 10 martda sesler jemlenýär. Indi ýerden Ýewropa wagty bilen sagat 10-larda şu san peýda boldy. Murat Gurbanowyň bar alan sesi 1075 ses. Beýleklerem arasynda öz arasynda şu 1000den tähel gowrak sany paýlaşýar. Jemi şu taýda 2,5 ming töwerek adam ses beripdir da. Telegram kanalynyň üstü bilen hem saýtlaryň üstü bilen jemi berilen ünserlik adamlar. Iň soňky gün şulam. Ses berişligiň iň soňky güni. Indi ses berişligiň şol günüň agşamsy şu ses näçe bolandyr diýäňiz. 10 sagatyň içinde şu ses birdenike 208 miňden gowrak bolýar. 208 miňden. Mundan öňgen kaýdyşym ýaly her gün 200 adamdan ses berip gelýär. Birdenike bir günüň içinde 208 miň adam ses berýär. Indi aýdaly şu 1000 sesi aýraly bundan. 1000 sesi. Diňe 12-sine ses beren adamlar 207 miň bolýar. Indi şu mümkin adamlar. Men şunu spesialistlere berip gördüm. Her gün 200 adamdan ses berip gelýär. Iň soňky günem jemleýiji gün indi köpräk san gerek. Şu dalaşgaryny köpräk san gerek. Birden sanlary kesip köpelenok. Eger şu 200 adamdan ses berip gelýän bolsa, birden şu ses 400 adam bolsa, eýem 100% köpelli bolýar. Ünserim. Bir zadyň bakasy 200 manat bolsa, soňam 400 manada galsa, ikisi galdy diýil ýa-da prosent görnüşinde alsa, 100% köpelýär şu. Bir zadyň bakasy 100% köpelli bolýar. Seslerem şon ýaly. Aýdaly bir hepden dowamyny ses berişlik geçirýän bolsa, ortaçada san alınýar. Ortaça 200 ses berilýän eken. Ýa-da aýdaly 2000 ses berilýän eken. Ýöne birdenike haýtydyr bir gün ortaça ses diýilýän norma bozulup birdenike şol 2000 ses ederek 4000 ses berilse, şu hukman şu ködürü diýär. Näme üçin? Birdenike 100% köpelmäge haky ýok. Oňa näme diýilýär? Anomaliýa diýilýär. Şu ýagdaýda şu günnäki berilen ses hukman öwrenilýär. Deriňelýär. Mümkin däl. Şu ortaça gelýän ses birdenike 100% galmagy haky ýok. Indi Murat Gurbanowyň ýagdaýynda näçe prosent galypdyr? Ünserlik adamlar 100% galanlar, ýagny 200 ses berip gelýän bolsa, birden şu 400-e çyksa, eýem 100% köpelli bolýar. Şoň öňe kadadan çykma, eýem şu hödüretdir. Şoň şu taýda derme geçirilýär. Ses sanalyna hukman şoňa ünserilýär-de, şu deriňelýär. Mümkin dälmi? Indi Murat Gurbanowyňda näçe prosent köpelipdir bir günüň içinde ses. Murat Gurbanowyňda dünýäde görülip eşitilmedik wagt bolupdyr. Bir günde ünserin ortaça 200 ses. 10 martda birdenike 10 sagatyň içinde
207.000 ses. Inni şu neçe prosent köpelli bolýar? Bir günkü görkezji 103.000 dönem prosent köp bolupdyr. 103.000%'den hem köp. Inserin adamlar 100% däl, 1000% hem däl, 10.000% hem däl. 100.000%'den hem köp. 103.000%. Indi men şunu spesialistlere berem, dolar aýtdy. Gön aýdýarlar, Ýewropaň spesialistleri bilen maslahatlaşyp kördüm. Galplaşdyranda da olar ýaly derejede galplaşdyrmaly diýerler adam. Men aýdym şu näde edilip bilmeýär. Olar aýdy iki ýagdaýy bar. Biz soň gyzyklanyp gördük spesialistler bilen. Şu Telegram kanalyna şular ýaly sesverişlik geçirilende ýa-da statistikany üýtdüçek bolanda, statistik bir maglumat bar bolsa Telegram kanalyna. Şu Telegram kanalynyň öz içinde ýörüjü hyzmatlar bar. Bir de şunça töleseňiz, näçe ses gerek bolsa, bir de her ses üçin 0,5 sent töleseňiz her ses üçin biz size gerekli sesi berer, siz ýörüjü hyzmatlar bar. Onu bizim chatimizde türkmen oglanlaram tapdylar. Biz hem şonu görüp gülüşdük da. Indi soň seyrede otursa biz bular ýaly derejede ýöne galplaşdyrlar, öýtmedik. Bizim tek bu torunluk netije gelinmäkä biz şu ýanky agregatlary tapdyk. Soň ýanky spesialistler aýdýar, ýanky ýaly derejede üýtmetmek üçin, sesi galanmak üçin, bir ýanky ýaly şol sesleri galplaşdyrýan ýörüjü hyzmatlar bar. Gulluklar bar, şolara pul töleýän, olar şol islerini kreseňi haýyna adama näçe ses bermeli bolsa, şoňa ödüň paýlap şonu ýazýan diýe. Ne bizde aýdaly 10 tane adam sesverişlige gatnaşýar, dalaşgary hökmünde gatnaşýar. Şoň iň ýokaryndaky adamyň, birinji nowatdaky duran adamyň prosent sanyny ýa ses sanyny, planşa ming sanyny artdyryň, ikincini planşa sanyny artdyryň, üçüncüni şeýdik görkezýän, odan olar öýde artdyrýar. Tölemelji puluny söylüyor. Ola bir tarapy. İkinci tarapy spesialistler aýdýanlar. Kim şo ýanky saýtyň administratorlyk roluny oýnaýan bolsa, hemme sifirler şolaň elinde. Şoň üçin menin täk taýla olan soňky güni gelmäke şo käbirdatlara şufa bildirdim de men Murat Gurwanowa chatnyň birini hat ýazdym da aýtdym. Muradaga şu administratorlyk roluny maňa bersene diýdim, şoňra çagyny saýtyny. Men diýdim siziň alan prosentiňiz diýdim. 1% getirip görkezýän diýdim. Sebäbi men öwrendim da ýa tek şu 10-njy marta gelmäke men gylyklanyp soň bildim onu. Näde edilýän. Men diýdim siziň alan sanyňyzy edil şugun diýdim, prosent sanyňyzy 1% getireýin. Siziň garşydaşlaryňyň birini alaýyn, mysal üçin Nur Muhammed Anaýewiň kinalanyny alaýyn 99% edip görkezip bereýinmi diýdim, moýun ruhsat bermedi. Gaýtam maňa men üstünden güljek bolup, ay neme diýe jogap berende. Düşnükli Allah'ım ra sen öýde etjek adam görkezdiň, taýlaw geçiriläýär diýär. Men o taýda men öýde etjek adam görkezdim mok. Olaň edip biljek zadyny, olaň edip oturan zadyny men şolaň gözüne görkezjek boldum. Şonu edip bilmediler, şonu maňa bermediler adminler. Soňra şu zatlar boldy, şu passa bozurluklar boldy. 103.000% prosent zady bir gün içinde köpeldi edip görkezdi. Indi şunu fud etdiler. Ýani aktivistler aldylar, işine girdiler, zat etdiler, tamam spesialistlerle gurullaşdyk. Indi men Murat Gurwanow aýdýan. Murat aga ýa sen şunu öýüň habarsyz arkaňdan bir şunu edýän. Ýa-da öýüň edýän, öýüň bilkaslaýyn edýän. Şun galplaşdyrylanyny ýa hem köre hata görünip durar. Birinji klasyň çagatyna da görünip duranda. Olar ýaly anomaliýa bolanok dünýäde. Menin onu aýtdym. Gaýrat etdi, öýüň çykyş etdi, aýt. Biz şunu galplaşdyrdyk diýip boýun Bular näme diýe? Bular gaýta, şolar ýansy ora beren üçin men chatdan çykaryp goýdum. Men bular bilen şo debeten adamlar bilen hem başga käbir aktivistler bilen bir chatda oturýardym. Ýanky ýansy oglary berip başladym, bular men chatdan çykyp boldy. Ondan üstesine de ýadyňyzda bolsa, Akul Zapar ýanky Karamdada şo men başda bilen şo YKT kandidat däýerligini Murat Gurwanow elan edende ýadyňyzdadyr. Fevral aýynyň 26-syna ýanky ay bölek diýip bir nemede Ukrainada ýaşap beren bir türkmen gaýdymyzy çagyryp maňa töhmet atdyrýar. Ene diýe Allah öýdem gepleşiň adynam näme diýip goýýar? Allah'ım Rat Rahim diýe urşuň tarapyna. Men niýe de urşuň tarapyny tutup dur, men gepleşikle meseredim. Ukrainada urşu barada. Men ýadyr otyrna. Men o taýda bar diýen adam,
ortadan häzir kedip beren zady şol käbir gün watar ýurtlarynyň ýakyn günlerde eden zadyny gaýtalap otyr. Şolardan sapa galana meňdeşdi. Men şonu getirdim, paralel görkezdim. Kollektivleýin gün watar diýilýän koalisiýon güýçler ýadyňyzda bolsa soňky 20 ýyl bäri näçe ýurdu weýran etdiler. Özlerin bir kanun hiç il halkara normalaryna eýermeýän keteki bir ödü tiyarlı yurdun teritoriýasyna goşunlaryny talyp, uçurlaryny talyp, bombalap, edip, ay biz sizi demokratiýa getirecek, ay biz sizi diktatordan azat edecek diýip weýran edip soňra çykyp gaýdýarlar. Hiç il dikeldişem ýok, adam ýok. Öz işlerini bitirýärler, öz düşmanlaryny. Şol olarym o diktator diýem kimleri atlandyrýarlar. Kim bulara boyun eýmese, kim şular bilen şolaň diýen etmese, şolam hökman diktator bolýar. Men odalam ýatlydyk gelen. Eger diktatorlar öldürjek bolsa, olar başda niýeden başlamaly? Saudi Arabistandan başlamaly. Arap emirliklerinden başlamaly. Ana şo taýda hakyky anajyklaryň iň nemesi oturan ýeri şo taý. Olara degen oklar näme üçin? Sebäbi olary şol öz oýunlaryny oýnatyp bilýärler. Olary ýaraklaryny satyp ýakyn günlerdäki terrorizm ösdürip oturundan şular. Saudi Arabistana 10 ýara näme gerek? Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýa Büyük Britaniýadan 10 milliardlarça dollar näme üçin ýara galýar. Sebäbi iň soňunda ol üstsaçylan faktor. Ýakyn günlerdäki şol igilçiligem eline, Al-Qaedaçyligem eline şo ýaralar ahyr soň şolara baryp ýetdi. Şunu ýaly oýnanyp ber. Şoň üçin o taýda karamdadylan diktatorlaryň toguny tok diýilýär. Ýöne haýsydyr bir başga bir awtoritar lider bilen diýen etmese şo diktator bolýar, şo ýurdan baryp ýumuryp onuň gaýdy bermeli. Dikelçegem bolmaly, o berilen demokratiýa getirecek diýip berilen söýdüň ýerinde durjagam bolmaly. Ondan olar tankid etmek bolanok. Indi men şo zatlar tankid edýänini alyp seredin diýänler, ortadan häzirki Ukrainada edip beren zadyny ine gün watar ýurtlarym etdi. Bular tutuşlaryny şey diýip halkara kanunlaryny bozup berler. Bir-birini nusgalyp şey diýän bolan sen gün watar tankidledi, ine Allah'ım gün watar tankidledi. Diýme ol Putin'in tarapdary, diýme ol urşuk bolýar. Diýip netije çykarýarda akıl tapar, o görgüli gyýdy. Oýnap, başyna ýalap, şo 26-njy fevralda eden gepleşigini aýdýan Allah'ım Rahim diýip bir jurnalistim. Bagawanyň Putin'in diýe şo agresiýasyny açyk gollap çykyş etdi. O görgülen men nirde on ýal çykyş eden men bilen o. Soň men o gyýy tapdym bir çatlaryň birine oturan eken, menim aýwyluk diýen sen şo şey diýende näme şey sonra göreňok. Nirde şo Allah'ım şey nirde Putin'in agresiýasyny açyk gollap çykyş etdi diýip sonra göreň bermedim diýsem, men o hakda pikirlenmem ýetişmedim diýe. Ol men çagyranna sen asla adyňam tutmady diýe. O gepleşiň adynam Allah'ım Rahim urşum tarapynda diýip goýjak diýip aýtmady diýe. Bolmasa ýa-da gepleşiň gatnaşan şo aýbelok da iki bolup töhfetleşdik geçirýär. Gepleşiňam adynam goýunny da ol ýanky aýbelokdan bir habar oň bilenem maslahatlaşman ýanky atýar. Hamala tutuş gepleşik maňa bagyşlanan ýaly. O taýda da diňe 1,5 mund men hakda gurrun edýär. Edem ýalan maglumat berip ýanky jatadaja gyýdyň başyna ýnap şo dilinden çekip alýar. Hey Allah'ım radonda beýdiýän bolsa, ol adam beýdiýän bolsa, onda olam onda ganhorlyň tarapdary bolýar, näme diýip diýdirýär da. Menem aýdan aýbelok sen näme şu maňa beýdiýdiň diýsem, men bilemem Allah'ım radaga diýip, siz o söz diýdiňiz, men ýerde çykyş etdiňiz. Men ul lokan adam şey diýip dursa diýär, menem hakykatdan bolandyr etdim diýär. Şoň üçin men ýöne diýär, eger şon diýen bolsa diýdim diýär da. Olam hakykatdan bunu men ýadarmady. Ýöne eger şey diýen bolsa, onu olam ganhoryň tarapdary bolýar da diýdi. Indi düşünükli oýunyň gözüni başyna aýlapdyr. Ýöne şu zatlary näme üçin edip ber? Akıl tapar. Ya Murat Gurban soň ýerýany bilen maňa şyltak atýar da, şolar ýaly şyltak atýar. Bilen sebäbi şo men ýekije ýerde başda tankid etdim de, ol bilen aýdan zady eden beýanaty dogry däl, bu ýekete kandidat däl Murat Gurban diýdim de. Şondan soň şolar bir başlady. Indi men semetdirjek bolýar. Men indi şolaň ahlat töweregini hiç ýere gaýdy bilen tankid aýtdyrmajak bolup edýän zatlary. O taýda da gurrun men hakda giden o adamlar. Buların hiç tankid etmek bolanok. Özüm şu eden ýalňyşlyklaryny aýdanyň üçin o ýekete kandidatlar Muradaga men soň onu düşündirjek bolýanlar. Şo taýda ýekece diýýär, täýlük bitdi diýýär, şonu diýen ok. Gaýta soň bular näme diýär? Oňulenim şäklenen ok. Töhmet atmak nemesini. Soňra şu men ýanky bolan konfliktden soň şunday ýaly sen ýekete kandidatlar Muradaga bir beýan edildi. Zat diýemden soň bular öýkeläp ýanky aralyş kampaniýasyny ýola goýup bir tarapdan akıl tapar ýanky ýaly çykyş urna otyr beýlek tarapdan Murat Gurban men bir goýan näme bir maglumatym alýa. Ine şurada bir maglumat görkezin. Murat Gurban men
goýan maglumatlaryň birini alýa-da şunu ýaly gorkaýa terdim. Men şo bolan ýa konfliktden soň umumy çäkde men şular ýaly maglumat goýdum da. Bu taýda näme maglumat? Şu taýda Awstraliýanyň bir telewizioniýasynda sorag jogap alşygy gidip otýar. On gepleşen adam Q+A diýär-da, question and answer. Awstraliýanyň ABC kanaly we täzelikler kanaly var edir Amerikadaky ýaly. Şonda bir oglany şu studiýadan çykaryp goýberdi. Şu ýanky gepleşik alyp baryp şul adam, şu jurnalist ekspertler bilen biletýär bir studiýada. Awstraliýaly bir raýat, bir ýaş oglan bulara sora berýär. O taýda da gurrun Ukrainadaky uruş barada bar ýa konflikt barada bar. Onu bir oglan ýerinden turdy da sora berýär-da. Sizdiýe bolýa sizni Orsiýadan häzirki hüjüm hakda gurrun edýäňiz. Ýöne mundan öň soňky 8 ýyl bäri Donbassda Ukrainaň harbylarynyň edýän hüjümleriniň netijesinde 13.000 tane adam öldü. Biýuna adam. Ölen Birleşen Milletler Guramasynyň hasabatyny şu barada aýdylýar diýip aýdýar. Onuň bular ekspertlere şo sora berýär. Siz näme üçin şu şakaçyny şu meseleni goýdurmadyňyz şu studiýada diýär-de. Şu barada gurrun edýär. Onuň ýanky uglany bular bu näme diýär alyp barjay diýär. Информационная идея. Место ответа явно растерян ведущий выгнал гостя из студии. Şoňa jogap bermäge gerek ýanky zordur. Şu ýanky ýaş oglany çykaryp kok berýär. Siz bu taýda oturmalar şu studiýadan desine çykyn diýip goýýar. Menem şu maglumaty biziň çätimizde goýdum. O çätde de Akul Tapar bilen Murat Gurban famotý. Bular ondan näme diýär ýanky maglumaty alypdyrlardan öz çätlerini goýup o çätde men ýok başga bir çätde. Dewletäň çätini goýýar. Dewletäň çätini goýýar da oňa şeýle düşündirýär Murat Gurban. Inha şu maglumat şu ýokardaky maglumat ýanky maglumat. Ine şu. Soňky söylemde seredim. Место ответа явно растерян ведущий выгнал гостя из студии. Ja? Что это дрондерне? Место ответа явно растерян ведущий выгнал гостя. Şunu dewletäň aktivistleriniň çätini goýýar. O taýda 181 tane agza otýar. O taýda näme diýen Murat Gurbanowyň diýen sözüne seredim. Ine Russia Today'in işgäri, ýagny men Orsiýadyň Russia Today diýen telekanalyna işleýänmişim. Ine Russia Today'in işgäri biziň türkmen şäherlerimizde Russiýanyň propagandasyny alyp barýar. Allamrat Rahimyň ýüzi açyldy. Ine şu ýokarky materiallary goýup halkymyzyň ünsüni çekip pikirini ýitdirýär. Adamlaryň nöwediňiz ünsler. Men şu taýda Orsiýadyň propagandasyny ne diýänmi? Men şu taýda şu maglumaty näme üçin agdydym? Ine Gunwatar ýurtlaryna söz azatlygyna da köp babatda ýol beren oklar. Bular üçin ýakymsy sorag bersen seni studiýadan çykaryp kok goýarlar diýip şonu masal getirdim. Bulamaýdy. Ine şu diýär Russia Today telewizioniýasyny işläp bilen Allamradyň ýüzi açyldy. Ine diýär Orsiýanyň propaganda diýär. Gunwatarda ýanky ýaly söz azatlygy bilen bagly problema bar bolsa, menem şonu paýlaşýan bolsam. Şular ýaly adam ýadgarýan bolsam. Şu näme dogrumy? Indi bular Murat Gurban näme üçin oňa ýanky ýaly interpretasiýa berýär, ýanky ýaly düşündiriş berýär. Sebäbi şu waka. Şu men Murat Gurbanow ýekete kandidat diýip ýekeje berip bir tanqid edenim üçin ýöne çykypdy. Indi men ýygyma düşüp menden bir zat edip bularyny Akul Tapar kesi hem diňe ikisi diýär, ortada Musa diýip ýene biri bar, sakally bir oglan Amerikada ýaşap duran dewletäň şular ýaly tutonýar agdalaryny diýir. Onlar birleşip aýagallygyny maňa hapat ýokçuk bolup başlady. Üstüne onuň ýene bir nemede şu chatdan bir ýerinde ýene bir diskussiýa ýyda çykdy. Ýagny o taýda men näme goýdum? Indi şu Orsiýada ýyda çykan bagyşlaň Ukrainada ýyda çykan ýanky agresiýa netijesinde agresiýadan soň bir kuwmeçenden soň Gunwatarda bir tendensiýa başlady ki Orsiýadyň raýatlaryny ýa-da milleti usulan adamlary kemsitmek, diskriminasiýa etmek zatlar başlandy. Şular ýaly samsyklardyr. Ol Putiniň edip beren agresiýasy näme? Ol bu taýda okap beren aýdaly studentler, orta studentler bilen näme daxil bar? Indi şolar ýaly bir diskriminasiýa ýol berenden birim şu taýda Çehiýanyň bir universiteti bar. O şeýle diýip şu universitetiň professor Martin Dloho diýilen professor öz Facebook saytynda şular ýaly ýüzlenme goýýar. Bu ýüzlenmede näme diýär? Milleti diýär rus bolan studentlere men gaýdyp sapak berjekler, men şolara konsultasiýa berjekler, men şolar bilen ýygyna da gatnaşjak däl.
Indi buna ýadgardylar, buny şeýhleň özleri ýadgardy diýip şeýhem konstitusiýonda bolanok. Hatda Birleşen Milletler Gurulmasynyň adam hukuklary barada ähli umumy jarnamasynyň prinsipine garşy gelipdi. O näzin milleti urus bolan adama şu Ukrainada ýa Putiniň ýola goýan uruşy sebäpli sen onu jedalandyrmaly. Sen onu näme üçin okuwdan kowmaly ýa sen onu tapak bermekden ýüze görmeli. Sen onu olar bilen ýygyna gatnaşak däliп diskriminasiýa etmeli. Ödem ünferin ýanky professor raýatlygy gorsaly Russiýa raýatlygy bolan adamlar diýen o student. Milleti urus bolan diýe. Bu studentleri men okutjak däl. Indi men şu maglumat ýanky şol Murat Gurbanow taýlan oturan bir chatimde paýlaşýarlar. Indi bular nähili reaksiýa bildirýär. Ýanky Musa diýilýän oglun Murat Gurbanowyň kömekçisi. Bar şeýdi şon nim gollo ýa şu maglumaty goýdum, onu paýlaşdym. Это называется dia solidarność против агрессора фашиста. Bu diýä ýanky professoryň eden hereketi diýä ýanky faşizme garşy, agressora garşy diýä raýdaşlyk bildirmek dogry edipdir diýä. Duruntak ol student görgüli millet orus bolan studentiň näme günahy bar? Ýene bir gedip men şonu ýatlatjak bolýan. Men size de ýatlatjak bolýan. Häzir şu başga da käbir tendensiýalar bar şoňa meňdeşde. Ondan ýygyany bilen indi men baňa düşündirjek bolýan. Men Musa onuň jogap berýän. Bolýar diýen Berdi Muhammedowyň Ganojak Berdi Muhammedowyň alyp barýan siýasat sebäpli türkmen studentlerini okuwdan çykaryp başladylar. Ýa şolary tapak berjek däliп başlasalar, mollumlar diýen. Şo diýen dogrymy diýen-de? Ona neme jogap berýär? Murat Gurbanow jogap berýär. Men orça soraýan-da şoňa. Şo soragy men orça berýän. Murat Gurbanow hem orça jogap berýär. Сравнивать студентов из Туркменистана с диктатором Бердым Мухаммедовым и агрессора Путина, который напал на Украину ракетами и танками, неуместный пример. Очевидно, что профессор из Чехии полностью прав. Putin niye? Berdi Muhammedow bilen deňemeklik diýe, ýerliksiz diýe, onuň diýe Türkmenistanyň studentleri diýe, milleti orus bolan studentler bilen deňemeklik hem ýerliksiz diýe, ödem diýe görünüp dur diýe, Çehiýaly professoryň diýe dogry hereket edenligine hiç şüphe ýok. Indi adamlar siz şuňla alalaşýar. Siz şuňla alalaşýar, aýdaly Erdogan bu goňşy ýurtlaryň birine çöldü diýerler. Erdogan'ın şodan agresiýa sebäpli şu taýda alyp Türkiýeli studentleri okuwdan çykarsalar ýa-da şoňa tapak berjek däli professorlar inkar etse, tapak bermekden ýüze görse, şolar bilen ýygnakdan turk gaýtsalar adamlar, ýygnakda gatnaşjaklar, türk student. Şo dogry bolarmy? Ya Türkmenistanyň, bolýa Türkmenistanyň diýe diktatory hiç ýurda şodan owa diýip tutýar Musa. Bolýa şoldy diýeli, Türkmenistan aýdaly Kyrgyzstana şol, Täjikistana şoldy da. Hawa Berdi Muhammedowyň şu agresiýasy üçin odan şu taşar ýurtda okup beren türkmen studentlerini okuwdan çykarmaly. Ya şolary diskriminasiýa etmeli. Indi men şolara şo ýa-ki şolary ýaly ýöne koýjak düşündirjek bolup şolara mesaj ýazýan, aýagalyna. O dur diýen Murat aga diýen, esasany Murat Gurbanow ýa-ki men pikrimi gatgyň galdy. Siz diýen bir özüňiz okumuş adam ýaly görkezýäňiz. Kanunlary bilýän adam ýaly görkezýäňiz. Ýöne bu diýen fundamental prinsipe ol Birleşen Milletler Gurulmasynyň adam hukuklary barada ähli umumy jarnamasy bir fundamental dokument da şonu da ýazylgy. Türkmenistanyň konstitusiýasynda düzgün berkedilen bütün demokratik ýurtlaryň hatda demokratik däl ýurtlaryň konstitusiýasyna berkedilen. Näme düzgün berkedilen? Hiç bir adam diýe öz milletine gelip çykyşyna, jynyna fark goýulyp diskriminasiýa edilmeli däldir şol jenaýatçylyk diýip görkezler. Bular aýdýar, orusmy, orus bolsa onu şoňa jeda berber diýe, okuwdan çykarýam, çykar bersin. Dogry diýer şol professor. Indi menem şonuň ýalňyşyny ýüzüne basýan, indi men ýalňyş, bunyň ýalňyş şol siz näde beýdip görseňiz, siz men beýdip şu düşünjeňiz bilen halka ýol başlyk etjek bolýaňyz, ýa opozisiýa hereketine näde ýol başlyk edip ýaňyz, ýa-ni bu näme diýe? Akul taparakati şonulon ýalar. Ine Putiniň tarapdary diýmek bilen men şol Ruslaryň hukugyny gorap eden çykyşym üçin menen Putiniň agresiýasyny gollaýan adam bolýam.
Şondan bular öz şähertlerini ulanýarlar, gepleşigini ulanýarlar. Üstüne soňam meni tökmetçi edip görkezjek bolgam gepleşik geçirdiler. Ýadyňyzda bolsa 7-nji martda. Indi o taýda da ol nähili bolýar? Menini bir zatda aýplamaly. Bularını ýeketäk kandidat diýip men ýa-da ýeketäk kandidat diýip tutýan o meselen. Bularını agarsaň oý ýeketäk kandidatam diýip bilenoklar. Soň näme tutdular? Allah murat diýär şol kandidat hödürlemek barada geçirilen ýa ýygnakda diýä onun 10 kun ýaş adam gatnaşdy diýdi. Gelin şonu ýalan edip görkezeleň diýip tutup başladylar. Soňam şo taýyk adamlar ýygnaýarlar, jaň edip da edip şo taýyk bir giden adam ýygnak. O taýyk baranlarym soň maňa aýdýarlar, bizdiýe 14-üne siz ses berdiň diýip tutýarlar. Onuň ýa ol 13-üne de ýygnak geçdi fevralyň 13-üne. O taýda da biz bardyk, ýa soň 14-üne barmadyk. Käbirler aýdýar şo ýanky 7-nji martda geçirilen ýygnakda ünseren bolsam, hawa men niýe 11-nji martda 11-nji fevralda bagyşlaň men mart diýip otyryn fevral. 11-nji fevralda geçirilen ýygnaga baryp men Murat Gulbanowyň kandidaturyny golladym. Käbirler haçan ýygnak geçirilen men bilenoklar. Netijede bular näme etdiler? Zordan şol 7-nji martda geçirilen ýygnakda bir 20 ýaş adam ýygnak bildiler. İnha bizdiye şunça adam olup Murat Gurbanowyň kandidaturyny golladyk. Oňam aglamasyn ünslerim, debeten aglalar. Indi debeten aglalar bir 10 ýaş adam. Oňdaşyndan bir ýene bir 5-10 adam ýygnadylar da. Inha diýe näçe adam gollapdyr Murat Gurbanowyň kandidaturyny diýip, indi şol men sözümi ýalana çykarjak bolýar. Men diýen adam ýene de men gaýtalap otyrym. Men şolar bilen bile geçirilen ondan aýratyn bir zoomda men olaň üstünden bardym. Men tökmetçi diýip atlandyryp otyrkalar. 24-nji fevralda debeten zoom ýygnana baramda men arkamdan ýygnak geçirip, gelin Allah'ım rady tökmetçi diýip oglan edip ýygnak geçirelim diýip şo wagt ýygnagyň nemesini biçip otyrýar ekenler. YouTube'da çykyş etmekligin planly biçip otyrýar ekenler. Menem aýtdym, onda menem alyp baryn şo ýygnaga men düşündireýin diýdim, näme gözüňe tutjany diýdim. Akbol sapar çykyş edip ýok Allah'ım rady getiräýmen tutjak. Şo taýda tam mesele orta goýuldy, sese goýuldy. Şol YouTube'da ediljek çykyş Allah'ım rady gatnaşdyrmalym ýa gatnaşdyrmalym. Men aýdýan siz meni tökmetçi diýip atlandyrjak bolsaňyz, onda menem gatnaşdyryň da diýen, men ilki dinleýän bolsam men jogap bereýin. İlki Murat Gurbanow bolýa etdi. Ýöne şo Murat Gurbanow bolýa diýenden soň Akbol sapar oňa aýdýar, ýok Allah'ım rady getiräýme, olýa dogul tutur. Men aýdýan, maňa eýlek adamlara berilşýär, maňa da şonça mun söz beriň diýenler. Moderatorlygym bir etsin, geçirilen gepleşigim goý debeten kanalyna bolsun diýenler. Size bir giden adam menem ýeki. Ýok şo taýda nadaralyk edip Akbol sapar meni ýygnaga gatnaşdyrmady. Onuň sebebi näme? Men olary şo taýda da sora berýän. Sizin men tökmetçi, näme de men tökmetçi bolýan? Murat Gurbanow tutuş opozisiýon demokratik hereketden ýeketäk adam dällidim. Men bar eden günäm şo bolýan bolsa, onda siz jogap beriň diýdim. Ýa-ni moderatora sora berdim. Musa diýen adam maňa yalançy ýöne şey diýip otyrdy da. Men Musa sora berýän. Musa jany 22-nji sora bolma. Murat Gurbanow şuňky tutuş Türkmenistanyň demokratik hereketinden ýeketäk dalaşgärmi diýdim. Daşary ýurtlardaky hereketler. Ýok ýeketäk diýen. Onda şuň bilen mesele çözülenokmy diýen. Şeýle ýüzüni ýere salýar. Akbol sabarama ýüzüni ýere salýar. Boranna diýdim, meni bunu halkyň öňüne çykaýynda bolýa aýdaýyn diýdim. Adamlar men tökmetçi diýdim. Diýeýin diýdim. Murat Gurbanow ýeketäk kandidat eken, ondan başga kandidat ýok eken diýeýinmi diýdim da. Indi onu diýem diýip bilenoklar. Näme üçin sebäbi ýeketäk kandidat däl ol. Indi netijede olaryň şeýle kellelerini tutup Allah'ım rady ýygnaga gatnaşdyrmaly edip ses berýärler şeýle. Jemi şo taýda şo zoom ýygnakda 16 tane adam gelipdi da. 16 tane adamdan 10 kişi ses berip Allah'ım rady biziň zoom ýanky YouTube'da etjek çykyşymda gatnaşdyrmaly edip debeten adamlar ses berýär. Diňe 4 adam garşy boldy. Ýani menden başga 3 adam garşy boldy. Allah'ım rady gatnaşdyrmaly. Netijede bular näme etdi? Men arkamdan mensiz ýanky ýygyna geçirýärler-de indi ýanky meseleni gowlanoklar ýeketäk kandidatmy ýa dälmi? Olar başga meseleni alýar. Allah'ım rady 10 ýaşlaryň adam gatnaşdyr diýip aýtdy şo ýygynaga diýär beýlek ýanky ses berişlikde. Hakykatynda onuň köp adam gatnaşdy diýip şonu subut etjek boldy. O taýda hakykatynda mesele
Ýekete kandidatmy ya däl, şu hakda gidýär. Bular indi bir zat edip inna Allah'ım Rad Rahimova aýplama bildirmeli. Men adamlar şu zatlary näme üçin aýdyp bolýar? Sizin ýa-da bolmagydan. Bu adamlar tankid etmek bolan. Tankid etseň bular pohumypdyr, bagyşlaň diýip ötüş soratdyrjak. Sen sözüň dogry bolsa. Indi men nämen gördüm? Şular tankid edip beren bir adam ma bolsa, bir şulan bir aýda ýylla bir kemçiligini aýdýan bir adam ma bolsa, indi şol men indi olar meňe minnetimi temetdirjek bolýar. Öldüre edenler netjek, geňeşe dargatjaklar, adamlary äskermezçilik etjek, halkyň öňüne çykyp ýalan söýlejekler. Na biz ýekete kandidat şunu gollan diýip, başga kandidat ýok ýaly edip görkezjekler. Ses berişlik geçip sesleriň netijesini galplaşdyrjaklar, dünýäde görülmedik sesi görkezjekler. Hamala bir onuň içinde Türkmenistanyň raýatlarynyň 400 000 ses bermäge gatnaşykmyşlar. Ondan hem için Murat Gurbanow gollayan 10 adam bar bolsa, 208 000 adamam şolardan Murat Gurbanow bir onuň içinde gollan bolsa, ondan hem için Murat Gurbanow'un YouTube kanalyna ki, bugün şolaryň sany 5 000'e ýeten oklar. Indi soňky bir ýyldan gowrak wagtary bunu şolaryň sany näme 5 000'e ýetir bilen, onu 208 000 adam oňa ses berbilýär. Şoňa öýde görkezden okmy. Indi şolar ýaly galplyklar görüp oturýar, men şoňa öýdüýüm bol. Biz dymmaly. Beýlekler dymmy otur adamlar ünslerin. Beýlekler ay bolýaly, görýärler, hawa ýalan sözledi, hawa seslerem galplaşdyryp otur. Ýöne diýä başga näme sorwa çykarar ýaly adam. Ünslerin adamlar, men geçen ýylyň aprel aýynda ilkinji gede çykyş edip başlamda men aýdym. Türkmeniň bir nakly bardyr diýdim. Piyada gözü bilen atalma, dul gözü bilen aýal alma. Şu kim bolsa bolsun, ýöne şu Berdimuhammedowler bolmasa bolýa diýseňiz, siz ýalňyş ýaňyz adamlar. Onda siz bagyşlaň bolýan, her bir götderen onda wara prezident etmäge taýýar bolýar. Her bir maşinligi, her bir kezzaby, her bir galplyga taýýar, her türlü galplyga taýýar adamam onda getirip goýjak da siz. Ertek gün ýene de aglajak siz bolýar. Men şu zatlary näme üçin analizlap otyrym? Diktaturaň diýip bir şey dip tutulýar. Diktatoraň diýip bir şey dip tutulýar. Bular tankid etmek bolanok, bularyň galplyk etmegine de ýol bermeli, göz ýummaly. Näme üçin? Şo bir diktat şoň ogly gelmese bolýar. Bulan edip oturanlar şolankydan gowmy? Gurbanly Berdimuhammedowyň oglunyň hasabyna bolýar aýdyl 72% ana ses ýasadylar. Bolýar şo serdara aýdyl 2% beripdirler diýer ses. 70% üstüne goşdy diýelim. O adamlar bärde Murat Gurbanow 103 000% özüne berip otyr. Onda buňa diýen dogry bolýardy, oňky ýalňyş bolýardy, onu buňky adalatly bolýan şol adamy getirip oturtmaly. Türkmenistanyň içine ertip şolaň eline onda häkimlik ber. Şulara saýlaw geçirtdir, näme diýenlerkendir. Öýem görkezip otyr bulan näme etjek. Indi men şunu adamdan şu ýalňyşlyklaryny, şu edenetliklerini men gözüýüm bolmy. Men oň üçin ýurtdan çykyp gaýtmadym adamlar. Men Sapar Murat Niýazowyň rejiminde gurunýaky şular ýaly adalatlylyga çydaman. Çykyş edilmek üçin men iýdarlandym. Batyş görkezildi. Ahyrdan şoňa çydamanym çykyp gaýtmaly boldy. Indi gelip şu taýda şu ýurtda görmedik adam şu taýda görüp otyr kam. Maňa da dym diýerler. Men dymaýyn men adam. Men şunu görülmezçilik edip, ya bassaçlyk edip aýdýanlar diýýäňdi. Ýok adamlar. Men şular ýaly adalatlylyk bolmaly, şoňa göz ýummaly diýip aýdýan adamlar. Indi sizem şu zatlara göz ýummaly ýa-ni bolsaňyz kommentarida ýazyň. Allah'ım Ratago şu şey diýän eken, ýöne şoňa göz ýummaly ýa-ni bolsaňyz onda maňa ýazyň. Men şonu bilýäsem gelýär. Siz onda şular ýaly edinetdiliň oňa tarapynda bolup, şular ýaly adamam getirip oturdup, nowatdaky bir diktatora boljak bolýar. Indi bulan ýene bir aýrymçylygyna seredin. Bular bölünip aýryldy. Ýani şo biziň geçen ýylky döredен opozisiýa geňeşim bilen bölünip aýrylyp edenler edip berler. Hiç kime salat alan oklar diýene. Näme şunu diýerler şunu? Bularyň ne? Şey dip faýlaw geçiren bolup şu Murat Gurbanowyň kandidaturasyny prezident diýilen adyny mühürläp şonu resmileşdirjek bolýarlar. Näme üçin? Geljekde birden Türkmenistana garma ýürmelik bolsa, ine biz saýlaw geçirdik 2022-nji ýylyň martynda. Inde da netijesi 200 näçe ming adamyň sesini aldy.
Siz kabul edin şundan başka adamın bolmağa hakkı yok diyecek bolup. Şey dip şunu ertecek bolýarlar, dikme hökmünde. Düşünün adamlar. Şu proýektiň başynda akıl tapar diýilen ýaly haramda otyr. Şol etdirip otyr. Şu bölünüşükde dönem şol. Indi şular ýaly tarih ýakyn Türkmenistanyň ýakyn tarihinde bolanda men şonu ýatlatjak bolýan dedi. Adamlar bilen edip oturanda adam. 2002-nji ýylyň Tombusyny Austriýa paýtaty Wienada tutuş opozisiýon hereketi birleşdirmek boýunça Günwataryň bir näçe guramaty alady edip konferensiýa geçirdi. Olaram kimleri bilir birleşdirjek boldy. Iki tane ullukan topar vardı. Bira Avda Kuliyev'in yol başçılık edýän. Şoda urda Avda Fakir diýeri 2002-nji ýylda. Menem şol opozisiýa heri birleşen Türkmen opozisiýasy tipi hereket bardy. Menem şoňgur agdalaryny birdim. Agda ýyrlyk hereketiniň öňkü agdasy ýokmy? Avdağın yol başçılığına bir hereket vardı. O taýda adat adamlar, yazı, jurnalist, adat adam işçi yine bir topar vardı. Barış Şihmuradowyň yol başçylygynda. O taýda çinonyklardan ibaretdi, aglar var. Hem ýurduň içinde oturan tarapdarlar vardı, wezipeli adamlar vardı, wezipeleri eýlep, ýa-da düňkü biznesmenler, bizneslerini, niýadyp sebäpli bizneslerini ellerine diren, şondan araljak bolup ýören adamlar topar vardı. Opozisiýon hereket. Indi bizi birleştirmek üçin şu Ýewropada alady eden guramalar boldy. Indi Avda şo taýda ayak direp ýok şu haramdalaryny birleşekden diýdi. Näme üçin oňam olar ýaly pikir etmegine esas bardy. Sebäbi men nedi şol tapamlar Niýadowyň sistemasyny, rejimini, diktatorasyny, şoň faktyat ultuny gollaman, öz daşary işlik ministrlik wezipämden ýüze gurup çykyp gaýtdym. Emma bular iň soňunda şeň oturan adamlar, bu haramdalaryň köpüsi, wezipelerine şey ýapaşyp, iň soňunda wezipelerine depilip kogulanlaryna soň türmäge atyljak bolanlaryna gaçyp gaýdyp soň opozisiýa ner bolan bolýar. Men niýe bu adamlar bilen näde bildi diýär, men işleşeýin. Oňam aýdýanda adyň jany bar. Sebäbi ýadyňda bolsa Barış Şihmuradow öde guruna Avda Kuliyevden soň daşary işler ministri bolup işden aldy. Barış Şihmuradow hem ähli işhanalyň işini kurator terenjamlyk edip dolandyran adam. İşhanalar diýmek näme? Daşary ýurtda iş alyp barýan opozisiýerleri iýerleýän diplomatik edaralar. Bir ýaly 10 ýyllary iýerleýän guramalaryň üstünden kim ýol başçylyk edýär? Barış Şihmuradow. Soňam ol wezipesinden gidenden soň gelip opozisiýa lideri diýip özüni oglan etdi, ortaya. Indi bulan biden bir herekete bir giden çinonyklara, ozalky ýanky biznesmenlere yol başçylyk edip ýurduň içine barjak. Indi bizi birleşdirjek boldular. Ahyrdan biz Awdagany ırdyk bolýar, şular häzir häkimiýeti el alaýsa, onda ýene de Niýadowdan tapawdy bolmaz, ýöne biz şolaň içinde bolsak. Bizem bile barsak, biz şolaň eden etdirýär, ýol bermez, bileleşil diýip zat diýip zordan ırdyk. Bolýar diýdi. Ahyrdan näme boldy? Indi ýygynan güni bellendi. Bularım gelmeli, Barış Şihmuradowyň adamlar ortaýetden ýeneden başga ýurtlardan bolýar. Hiç gelmedi. Ödem iň soňky gün şeýle karara gelipdirler. Baraýsak olar bilen birleşäýsek, soň olar bilen bizi bile baraýsak, biz onu öýde etjekmiz, edibilmer diýilen karara gelipdirler. Gelmediler. Şeýdi hem şol ara durar guramalar var, şu konferensiýany gurunan halkara guramalarynyň ýüzüni ýere saldylar. Şolaň ýüzüne tüýkürdiler. Bizim ýüzümizi ýere saldylar. Gelmediler. Soňam şol ýyl 2002-nji ýylyň Tombusyna bolan wakan gurun edýär. Şol ýylyň noýabrynda Sanjar wakasy diýilen waka bol, Sanjar 25-nji Sanjar diýilen waka. 6 ay geçmäke bular Barış Şihmuradowyň toparlary aşaglyk bilen eýän plan düzüpdirler şo döwürde. Häkimiýeti basap almak üçin Türkmenistanyň içine barýar. Olaňam o planyndan eýän Niýadow habarly eken, Niýadowa ýetiripdir kimdir beri içinden. Eýän Niýadow olardan öňürdip bulan planını puj etdi de öýlerini öz gazandyraklaryny öýlerini düşürdi. Şeýdi we mana şol 25-nji noýabr wakasy ýüze çykdy. Bir giden tutsak edişlik boldy, ýüllerçe adam tutsak edildi. Soň käbirler boşadyldy, ýöne köpüsi türmede galdyrdy. Ana öz gazan çukurlaryny öýler batdylar, şol häkimiýet urunak aç sözlüğün netijesinde bolanda şolaň ykbaly. Inni şu gün Murat Gurbanow bilen akol saparyň edip oturanda ady. Ondan şoňa düşünmeýän ýören daşyndaky adamlaryň käbiriniň gözüni başyna aýlap şu tesirçiligi gatnaşdyryp edip bulan edip ýören oýuny şu Barış Şihmuradowyň eden oýunyň gaýtalanmasy. Şoňa düşünün adamlar. Bular öýlerini häzir aýry tutunup
Bir de askermellik edip, beýleki bir giden aktivistler askermellik edip, bular näme etjek? Aýratynja bar päkemede basıp aljak. Öýlerin bir ýaly 10 ýallary ertjek däl, biziň aýagymyzy şo tak sektirjek däl. Bular niyeti. Şunu adamlar. Sebäbi bular ýykaja tankyda çydaýan adamlar däl. Bir ýaly jurnalistleri ertjek adam däl. Akwal taparyň özü jurnalist diýip elan etse edibersin. Ýyka tankyda çydaýan adam däl. Men bilen oturup ýüzbe-ýüz gepleşip geçirip bilýän nädir? Arkamdan gıýbat edýändirler. Ýöne näme üçin topor bolwan meni öz işlerine etip bir gedek gepleşip edilýän nädirler indi. Sebäbi hakykatda çyda bilen oklar. Eger olarda şu öz aýdýan zatlaryna özlerine ýan bolsa, şoňa anamlar bar bolsa, özlerini gorap biljek bolsa, o näme üçin diňe menden gorkýarlar? Näme üçin üýüşip topor bolup ýönek geçirenlerine men olar aýtdym, menem araňyda ertiň diýlem diýemde näme üçin ses berip ýok Allah'ım razı getirmeler edýärler. Soňam temany ýutladyp başgaça şeppe çögürüp gorkodýarlar, halkyň başynda aýlajak bolup. Ine adamlar edilip berilende. Bulan maksady feodallygyna da ýol bermeliler. Demokratiýa diýilýänlerde da ýol bermeliler. Medwad erkinligine de ýol berjek adamlar dälimi? Murat Gurmanow indi men bilen görmeýär. Men oturjak on bilen. Ýöne ol adam indi gelip bilmeýär. Sebäbi men berjek soraglymdan habarly. Men beren soraglym üçin meni chatden çykaryp goýberdi. Soňra berýänler. Muna daga näme üçin meni debetän ol deme toparmydyň chatinden çykaryp goýberdiň aýdyysam. Onu meden adminden sonra Musa'dan sonra. Musa diýilýänem şoň sagely. Men aýdýan sen düşünürip bilýänsiň Musa näme üçin şu şeýden diýdim. Aý bir sebäbi bardyr da diýdi. Ine şu Murat Gurbanow maňa beren resmi jogaby. Sebäbi bardyr da diýip jogap berilýär. Näme üçin? Sebäbi men olara kyn soraglar berdim. Öz edýän hereketleri boýunça şolaryň kanunlary bilmeýändigini düşündirdim. Diskriminasiýa edýänliklerini düşündirdim. Oňa da çydamana akyrdan men çykaryp goýberdi. Gaýdyp şol adam sorag bermesin bize diýdi. Indi şol adamlarmy feodallygyna ýol berjek? Şol adamlarmy demokratiýa ýol berjek Türkmenistan? Indi menem şol adamlara göz yummala adamlar. Menden haýyş edýärler. Kendiýär. Ay buurlay göz yumaýsan ay kimdir birini ertäýärler, onu kim ba? Hiç kim ýogam bolsa biz taýýarlamaly onu. Garaşmaly onu biz. Kim bolsa bolýa ay bir her bir götdöreni bagyşlaňyly ertellik oturan bolsaňyz, ondan soň ganaglar. Soňra aglamaň, ökünmeň, şu bolup Türkmenistanyň içinde bolup ýören zatlar. Ýene de siz onu nowatdaky bir haramdadan getip şo tak oturjak bol. Bagyşlaňyly men ýene şolar ýaly ulanmaly bol. Adamlar bolup ýören zatlar. Ina şo taýlaw diýilýän zatlar. Biz diýe arkamyzda halkara guramalar dur diýe. Biz diýe saýlaw geçirýär pasportlaryňyň kopýasyny goýuň diýe. Biz diýe size garantiýa berýäs diýe. Siziň arkaňyzda şo guramalar dur diýe. O diýilýän guramalar meýem Serdar gutlap otyrdy. Biz diýe gepleşip geçirip berýär. Onu el gepleşip geçirip berýän bolsaň ol o guramalaryň ýol başçylary, baş sekretarlary eýem Serdary kabul edip onu alkyşlap otyrdy. Siz bilen hyzmatdaşlyk etmäge umyt baglaýar, hyzmatdaşlyk ösdürmäge umyt baglaýar diýip otyrdy. Indi siz şol adamlara janyňyzdan aljak bolýarmy? Şol adamlara pasport maglumatlaryny berjek bolýarmy? Şo guramalara indi bil baglamaly guramalar diňe ýa dälligine indi siz düşünýäňok. Indi diňe bir ýol barly adamlar. Şolaň şo arka diýip oturan guramasy diýilýän guramalaryň özleri şu diktaturany gollap oturan guramalar. Indi size sonra video çykmagy mümkin. O näli? Hem Putin gollap otyr, hem Ogon gollap otyr, hem OBS gollap otyr, hem Amerika gollap otyr. O näli bolýar diýmem. Bu ýana başga mesele. Bu meseleň üstünde aýra tündürüp geçer. Ýöne şuň kugun şu ýagdaýlar nämen görkezýär? Halk diňe öz güýjüne dayanmaly, diňe şonu görkezýär. Türkmenistanyň öz halky, öz hukugyny öz gazanmasa, öz güýjüne daýanyp şo haramzadalar agdarmasa, hem munasyp adamlar şo tak ertmese ýagdaý düzelenok. Ýagdaý her bir şular ýaly söz bolup oturan haramzada kezzaplar ertmek bilen düzelenok. Şoň üçin ol ikinji tapgyr saýlaw diýilýän zat ol bir spektakl, ol bir şow, ol bir diňe bir adamy möhürläp şey edip geljekde şo tak ertip oturtmak üçin edilýän bagyşlaňyny götürençilik. Şo plan içinem, şoň hatyret üçinem sizi bular gurban etjek. Siziň pasport maglumatyňyzy aljak.
Taň erçek gün olary otaýda guramalara berçekden ha bize ses berenler diýip. Ol berdim Hommedowy terdar gollap oturan guramalara tapşyryljak maglumatlaryň olardan çykmajakdygyna kimge kepil geçecek? Murat Gurbanov kepil geçecekmiş o. Ýok adamlar. O guramalara da maglumatlar ýaly guramalar diýil sebäp ol diktatura bilen işleşip, diktator bilen işleşip oturan guramalar. Şonu mahabatlandyryp, hyzmatdaşlygy ösdürilip, şonu teklip edip oturan guramalar. Indi Türkmen halkyna diňe öz güýjüne dayanmak gal. Diňe öz halkymyzyň özleri ayaga galyp, öz güýjüni görkezmese sen arkaňda bu guramalaryň durjak. Diňe bir ýagdaýda durar şu guramalar. Halkyň güýjüni gören ýagdaýynda, halkym şo taýda agdarlyşygy amala aşyran ýagdaýynda, ondan olar gelip halkyň aýagyny ýalandyr. Ondan halkyň özi olary diýen etdirer. Ýöne bulara biz arkamyz diýip, şo taýda bir zat ederis diýen umytdan indi el çekin adamlar. Ýok. Şoňa da düşünüňiz adam. Ine şu günlükçe şu gepleşiň üstü bilen men size ýetirjek bolan adam şu, elbetde gepleşiň wagty odaga epetli wagta çekdi. Ýöne bu şeýle düýpli mesele bolan üçin şunça wagtdan men sarp etmeli boldum. Bolmasam bu zatlar düşündirir ýaly. Şu günlükçe ünferiplik dinleýäniňiz üçin pek sag bolun.